Assalamu alaykum hormatly adamlar. Salam aleyküm mehriban elçiler. Garaşdyk. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watson habarlar gepleşmede başlaýar. Hormatly adamlar, belşiňiz ýaly şugun ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyny şanly günleriň biri. Şugun gahrman arkadağımızın doğulun günü. Bizim öz gedegimizde mehriban arkadağımızı Akkoyun toy münasibetli tutuş halkımızın adının tüy sürekden utlayaz. Goy arkadan prezidentimizin jany sag, ömrü uzak. Halkymyzyň bagtyarlygynyň, belin sepkitlerini adarlayan ýurdumyzyň awadançylygyny bekfidini alyp barýan işleri oý rowaşlyklar beslensin. Mehriban elçiler, soňky ýyllarda sağlyşykly ösüş ýoluny düşen rowaşlyklaryň belentliklerini tarap bede wada bilen önemli gadam urýan ýurdumyzyň tutuş halky özüniň ýagşy umyt arzularyny arkada prezidentimize besleýär. Ýurdumyz we halkymyz galyberside tutuş adamdan üçin beýgi işleri bitirýän. Her bir pursatda esasy dayanjy hataplayan halkyny bagyt ýoluna ataran mehriban arkadamyzyň taglaty bilen güneşli diýarymyz bagtyarlygyň mekanyny, ýagşy işleriň amal bolýan ýurduna urly. Munuň üçin orta tutuş türkmen halky mehriban arkadamyzy tüy sürekden hoşallyklaryny aýdýarlar. Döwlet adam düşünürdiýen ganatly jümläni baş şygar edilen arkadan prezidentimiziň halkymyzyň durmuş üçinçiliginiň gowlanmagyny, jemgyýetde sagdyn durmuş ýolgeleriniň berkidilmegini, iqtisadiyetimiziň ähli ulgamlarynyň sağlaşykly ösüşini esasy uradynýan taýsy tagallasy özüniň oňy netijesini berýär. Şuun ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimleri hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow edermen gallaçy kärniçilerin watanyň ünnäki şertnamalaryň borçnamalaryny berjä edenlikleri bardaky hoş habarlaryny ýetirdiler. Munyň özü o final toplumynyň hemme tarapdan ösdirilmegi, owy hujulyk önümleriniň önümçilik mukdarynyň artdyrma uğruna döwlet tarapyndan edilýän tagalalaryň oňy netije berýänligini has aýdynlyk bilen näşär edýär. Atalarımız aydıptır. Berekete bereket. Arkadağımda tamcan. Harmanında bereket. Çaycında bereket. Dileğimiz atamcan. Size alkıştan ne olayım? Yüreğimiz atamcan. Kutlu olsun, uzak olsun yaşımız. Alkış dedi şöhretli atamcan. Alkış dedi şöhretli atamcan. Prezidentimiz ahal vilayatynyň Bagda hanyň adyny hoş habarlarymyny kabul etmeni haýyş edýär. Alkış yagar çağıralar, ak pata alıp güzel, ekinek tutar kalır,
Hormat prezidentimiz Balkan Ulay'ın hükümeti Kallas Babat Ayhanlarının döwletdäki borçlanmalarını üstünlükli yerine getireni var. Hoş habarımızı kabul etmek sizden ulu hormatını haýyş edýän arkadaş prezidentimiz. Bir taraf vatanımıza bakıbatın yanı var. Balkan çağların alkışlavadı. Arkada al nefiller, dilde de gaz var deyip edile damcan. Sizi bereketli alsın. Çençine taşıvdı bağıday ağların adından kal. Hırnama eder buldular. Kar bak ne maydarlar ka. Ooo buğday adamların nanıdır. Tırpa toprağının genci kendidir. Halkımızın şöhratıdır, şanıdır. Çençine bereket edile damcan. Dövrüne doğama dedi de tancan. Arkadan yol dilem yola yetiriyen zamanı ardu uyalı. Rahmetiniz şeri örtür diyarı. Çeşine bereket dedi de tancan. Dövrüne doğama dedi de tancan. Edi de tancan. Çeşine bereket edi de tancan. Dövrüne doğama edi de tancan. Mehmane tancan. Taş oldu aydın müdahmetler altının ardından. Savunun kollu dayında. Rahmetler bağlı hanlarının rahmet üstünlüklerini getirmeye orada etmeyen ulu hormatdan haýyş edýän gahryman kadar. Buğday tarjymak bardak meýilnamalaryň boşnamalaryny ýerine ýetirende bardak hoş habar kabul etmeňe sizden ulu hormat bilen haýyş edýän. Marwala Edermen bağlı hanlarının meýilnamalaryny ýerine ýetirende bardak hoş habar kabul etmeňe sizden ulu hormatdan haýyş edýän.
Sonra hormatly prezidentimiz Gurban oğlu Berdimuhamedov Türkmenistan'ın Ministri Kabinetinin Döwlet Howpçylyk Kengeşiniň giňişlerini mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşyna degişli möhüm meseleler aralyp maslahatlaşyldy we birnäçe retimnamalaryň taslymlaryna garaldy. Ministri Kabinetinin ağaları, hormatly Döwlet Howpçylyk Kengeşiniň ağaları, hormatly häkimler, ve şun Ministri Kabinetinin hem Döwlet Howpçylyk Kengeşiniň giňişlerini mejlisine geçirýär. Mejliste resmi namanyň taýýarlanan taslamalaryna terede şeýlem birnäçe möhüm meseleler aralyp maslahatlaşar. Hormatly Ministri Kabinetiniň başlygynyň ornbasary. Hormatly Döwlet Howpçylyk Kengeşiniň ağaları, hormatly häkimler. Näçe bilsin gel biz ýakynda ýurdumyzyň welaýetlerine iş saparyna bolduk. Galla oranyň gidişi, agrarsenat toplumyny özgörtmeden hem alyp barýşy. O hojalyk önümlerine hem öňüjeriň işleri bilen tanışdyk. Olary döwletiň berýän gollagynyň hem netijelerinden daýratyn ünferdik şeýlem kärençileriň we mehanizatorlaryň agtýarynaky kuwatly tehnikalary bol gök bakça önümlerini datly miwalary ösürip yetiştirmek boýunça alyp barýan işlerler ýerinde tanışdy. Aňyrsyna bärsini göz ýetmeýän bir tolkunup duran altyn sow ak buğday meýdanlaryny synlaňda rızgal hem bereketin nişanı olup kalbında bir yakımlı hem tesirleri kalır yani. Bunun özü asıllı maksada vatan desirhanın bereketini artırmak için hem akvalini toprağa bağlan hem cipakeş dayhanlarımızın ahlakının hem miyosidir. Allah'ın öz elin ya da hem kambaylın oranda olsa ayratayım, yakımlı duyguları baştan geçirýärsin. Sebebi çörekdiňe bir mühim hem iýmet bolman, eýsem tebigatyň hem insana beren mukaddes peşiriş hem hasaplanýar. Ardaly mihman ýönelige du hem çörek bilen garşylanmaýar. Ýakyn adamyň uzak ýolem çörekde uğradılmaýar. Munuň özü näme halkymyň asly desturlardyr. Asırlardan göz aşalýan diýiplerdir. Bir diýipler hem häzirki döwürde diňe bir dowam etdirilmän iýdim täze onda many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Haçanna gyzynjak çöregiň ýakymly iýsini alyp tagamyny dadanda bolsa halkyň hem akbalyna gallasy daýhanyň bir mukaddes kärine özüň hem dahilli duýar. Şu görnüşlere yüreğin coşup kalbinde bir mukaddes buğday davan azabı bilen galla yetiştirip vatana hem eni toprağa çäkir söýgüsini siňdirýän zähmetkeş daýhanlarymyz barada şahirana getiriler döreddi. Hormatly adamlar, ýa-da bolsa men size şol goşgymy höwes bilen okap berjek. Seher hinlap bereketli meydany goňum tapdy ilham heýzany buğday. Gayrat sana halal Türkmen daýhany çoýup dur çoğuna dünýäni buğday. Ak buğdaýyň mekanydyr vatanım. Baktın baki mukamıdır vatanım, yurdum deyip belen maksat tutanın coşurar döwleti, döwrany buğday. Yerin mehri, arşın rehmeti bilen, durmuşun hödiri rehneti bilen,
cepakeş ilimin rahmeti bilen tolkunatan rızkal ummani buğday. Ozoklar otudur, tasaklar doli. Devletim rovaştır, asıktır yolu. Halkım ihlasından tapyar kemali yaşayışın devamı buğday. Dayhan güç kuvvet gücüne, nur bereket insin altın çağcına, migdap toprağımın tılla tacine şuğlatasın bundan günyalı buğday. Kur'an-ı Berdi Muhammed'dir. Hürmetli adamlar. Eğer olsa Minister Kabinetinin başkanı ormanzarı, Dışarı İşleri Ministri Raşid Meredova söz veriyor. Başüstüne. Cumhurhurmatlanan Prezidentimiz sizi ähli egindeşleriňiziň adından Peygamber ýaş toýuňyz bilen tüýsürekden gutlama ruhsat edin. Hakykatdan bu ýaşa yetmek her bir türkmen, her bir musulman üçin uly bagtdyr. Peygamber ýaş toýuny ähli halk uly ýyl bilen bilelikde bellemek, mukaddes däbimiz bolan ak goýuny bermek hakyky uly sowapdyr. Şol bir wagtyň özünde siziň bu ýaş toýuňyz bütün milletimiziň aýratyn toýlayan bayramçylyk günüdür. Sebäbi siz döwlet baş tutanymyz, ähli türkmeniň lideri bolup Türkmenistanyň halkyny diňe öňe ösüş ýoly bilen alyp barýarsyňyz. Siziň ýolbaşçylygyňyzda üren gyýyska wagtyň içinde ýurdumyzda ägirt uly işler amala aşyryldy. Türkmenistan watanymyzyň döwletliligini berkitmek, onun siyasi we hukuk ulgamyny östürmek maksady bilen siziň başlangyçlaryňyz esasynda onlarça täze kanunlar kabul edildi. Olary netijeli ýerine ýetirmek üçin häkimiýet we dolandyryş edaralarynyň işinde uly özgörtmeler geçirildi. Milli iqtisadiyetimiziň kuwatlygyny güýçlendirmek, ony döwrüwap etmek üçin ýurdumyzda siziň tagallalaryňyz bilen giň möçberli we uzak möhletliğin maksatnamalar hem taslamalar durmuşa geçirilýär. Halkymyzyň hal ýagdaýyny hassa ýokurlandyrmak maksady bilen siz ýurdumyzda ähli zerur bolan şertleri döredýärsiňiz. Hormatly prezidentimiz, sizi dünýäde meşhur siyasatçı, uly halkara işgär hökmüni tanýarlar. Siziň öňe süren başlangyçlaryňyz esasynda dünýäde parahatçylygy we howpsuzlygy berkitmek, şeýle hem durnukly ösüşi ýokur derejede üçin etmek üçin uly halkara işler alınıp barýar. Birleşen Milletler Guramasy, beýleki abrayly halkara guramalary siziň teklipleriňizi doly gollap, olary iş ýüzüne durmuşa geçirmek üçin häzirki wagtda ulgamlaryň esasda anyk taslamalary amala aşyrýarlar. Hormatly prezidentimiz, biz tüýsürekden bularyň hemmesine begenýäris. Biz size Türkmen halkynyň paýhasly we berk liderine tüýsürekden goňýarys.
Sizin canınız sağ, ömrünüz uzak bolsun. Size ediyen beýik döwlet we halkara ähmiýetli işleriňizde uly üstünlükler kazanmak arzu edýäris. Başyňyz hemişe belent bolsun, berýän ak goýun toýuňyz hem kabul bolsun. Köp sağ olun, tüýsürekden gutlaýar hormatly prezidentimiz. Hormatly adam, näder bolsa men minister kabinetiniň başlygynyň ornatary Çary Amanowa söz berýär. Baş üstüne. Köp sağ olun, belent terkadaşlar. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaraly işleriň belent terkadaşy. Sizi mübarek doglanunyň münasibetli ýurdumyzyň harby we hukuk goragy idaralarının ähli şahsynyň adyndan gutlama urhat bermeňizi şuňur hormat bilen haýyş edýär. Hormatly belent terkadaşymyz, sizin ýurdumyzyň harby hukuk goragy idaralarının madden jamilen beýnäden berkitmek, watan gowraçylarynyň gulluk, ýaşaýyş durmuş şertlerini has ýokurluklarda edýän taşy taýlalaryňyza hormatly belent terkadaşymyz köp sawatny aýtmak bilen biziň öňümizde oýan jogapkar wezipelerinizi bir ýerine ýetirjekdimi? Size ata watanymyza, mehriban halkymyza ak ýürekden wepal gulluk etjekdigini inandyrmak urus ediň. Peýgamber ýaşyňyz gutly bolsun. Siziň saglygyňyz säýär hormat berýär. Hormatly adamlar, häzir bolsa men Mary welaýatynyň häkimi Döwran Annaberdiýewa söz berýär. Baş üstüne. Şuňur hormatly prezidentimiz, sizi Peýgamber ýaş toýuňyz bilen Askaba şäheriniň hem de welaýatlaryň häkimleriniň adyndan gutlama urhat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Arkada prezidentimiz, sizin parasatly başlygyňyzda ata watanymyz Türkmenistan gyýsy döwrüň içinde tanylmaz derejede özgerdi. Hem de asyrlara barabar ýol geçdi. Berka döwletimizde giň germli maksatnamalar we taslamalar üstünlük durmuşa geçirilýär. Örel wajyp durmuş ykdysady we jemgyýetçilik syýasy özgertmeler ýokary diýip bilinýän amala asyrylýar. Garaşdy döwletimiziň ykdysady kuwaty ýerler artyp halkymyzyň hal ýagdaýy, ýaşaýyş durmuş şertleri barha ýokarlanýar. Siziň taýy taýlalaryňyz bilen ýurdumyzyň ähli ýerine häzirki zaman enjamlarly ornaşdyrylan durmuş medeni hem de önümçilik maksatly binalar, deskalar ýerler gurulyp ulanmaga berilýär. Tä döwrap ýaşaýyş toplumlardyr. Owa şäherler emele gelýär. Vilayatlarymyz, şäherlerimiz, etraplardyr, owalarymyz sağlaşykly ösdürilýär. Belent mertebeli prezidentimiz, siz halkymyzy beýik garaşdyrmamyň aýdyn ýolu bilen täze menlere tarap ynamly öň alyp barýarsyňyz. Taşary siýasatda dünýä döwletleri bilen iki taraplaryň bähwitli ymmatdaşlygy ösdürmek, dostluk gatnaşyklaryny putulandyrmak bilen watanyň halkara awraýyny barha ýokary göterýärsiňiz. Sizin öňdörüňiz siýasatyňyz bilen Türkmenistan döwletimiz dünýäniň iqtisady birleşigine barha işçiň goşulýar. Hem de özüniň halkara siýasatyna bir taraplyk hukuk ýagdaýyna esaslanyp hymmatdaşlygyň iqtisady urlaryna aýratyn ünsürýär. Dünýäniň dürli döwletleriniň gatnaşyklary hassa ösdürýär. Arkada prezidentimiz, bugün Türkmen halky eri diýarymyň rowaşlygy üçin ýagdaýy alat edýän arkada mehriban arkadamy size tüýsürekden buýsanýar. Halkymyz öz milli liderine bolan buýsanjylygyň şany hökümine siziň Peýgamber ýaş toýuňyzy uly ruhanyň bilen toýlaýar. Türkmenistan bir taraplyk mekan diýip bolan ýylda siziň döwlet adam düşündirdiýän parasatly ýörelýäňiň ruhlanyp, öýleriniň asuda, parahat durmuşlaryny gowanyp, döredip berýän ýokary derejedäki ýaşaýyş durmuş şertleriniz hem de gollalaryňyz üçin size biýmeşler alkyşlaryny köp sawalsyny aýdýarlar. Gahrman arkadamyz. Şuňur hormatly prezidentimiz, sizi Peýgamber ýaş toýuňyz bilen Askaba şäheriniň hem de welaýatlaryň häkimleriniň adyndan ýene-de gutlama ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Halkymyň esretli durmuşy, bagtar geljegi uğruna alat edýän hem de dünýäni usul işler amalaşdyrýan arkada prezidentimiz. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebiňiz belent bolmagyny, alyp barýan il urtdaky işleriňiz elmydama rawat bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Ak goýun sadakaňyz kabul bolsun, arkada prezidentimiz.
Hormatly adamlar. Men Peygamber yaşımın doğalmağı münasibetli kızın kutluğunuz ve hem aydın mehirli sözleriniz için sizin ähliňizden tüýsürekden minnetdarlyk bildirýän. Garaşly vatanymyzda ähli uğurlardan ajaýyp üstünlükler gazanylýar. Belent hem sepbitlere de yetilýär. Täze owa şäherler ýaşaýyş hem jaý toplumlary, çağlar, bağlary, mektepler hem beýleki meden durmuş hem senat, adethalar hem giyin, gerim bilen gurulýar. Hem şunuňa merdana daýhanlarymyz galla hem taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamany awraýlan hem ýerine ýetirip ýurdumyzyň hem adyk howpsuzlygyny berkitmäge ol hem goşdular. Vatan ammarına hem saçaklarımızın bereketi, iyiliğimizin rızkalı 1.400.000 hem tonundan qoğrak, kuşkurzuk, ak, buğday taşırdı. Ammarlarımız gallardan, saçaklarımızın mele mısık, nandan dolu olsa, adamın hem başka ne kemi bolup biler. Sadece beýlekem pudoklarına goğun hem galkanlarcı neticeler hem kazanılýar. Bir üstünlükler, bir buýsunlarýar. Täzem septlere de ruhlanýar. Ödünün bir taraplyk hukuk ýagdaýyny gysanyksy gollanýan garaşly döwletimiň hem halkara awraý barha hem ýokurlanýar. Biziň alpbaran içeri we daşary siýasatymyz bir öňe ötürýän başlanýşlarymyz hem dünýä birleşik tarapyndan gazan gollanýar. Bir tarap Türkmenistan bugun parahatçylygy dörediji, hoşniyetli we din hukukly hyzmatdaş döwlet töküne yer ýüzünde giňden hem tanalýar. Kazanýan bir üstünlüklerimiz hormatly adamlar, sizin bilen hem merdana, halkymyz bilen hem bilelikde, agzygyrlykda hem alyp baran ahlasy hem tutanýarlyk işleriniň hem netijeleri. Menne gelecekde hem şular ýaly ele berip hem zähmet çekip ata vatanymyzy ösdürmek dünýäde hem awraýny has artyrmak goýunça öňüňizde goýan bilen wuzifelerim üstünlüklerim amala aşacaktım hem berk ananya emehirli gutluğunuňyz we hoşniyetli arzulygyň üçin men size ýendirýärkem minnetdarlyk bildirýär. Hormatly Ministr Kabinetining başlygy ormandarlary, hormatly döwlet gowluk geňeşiniň agzalary, hormatly häkimler, şunuň bilen biz Ministr Kabinetining hem döwlet gowluk geňeşiniň bilelikdäki meclisini geçirip oturýar. Meni taýdan her ýerine berk jan sağlany. Maşgalawadanslygy hem berkawatamyň munundan beýlekde güllä soňra alyp baranyşyňy diňe ulysnykleri aralýar. Sağ olun. Şugun, hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow özüniň peýgamber ýaşyna ýetmek münasibetli Göktepe meçidine ak goýun toý sadakasyny berdi. Mehriban arkadagymyz Göktepe meçidine gelip, ilki bilen bu ýerde hormatly ýaşlylar bilen söhbetleşip boldy. Hormatly ýaşlylar ilki bilen mehriban arkadagymyzy 63 ýaşynyň dowalmagy ak goýun toýy bilen tüýsürekden gutlap, hormatly prezidentimize berk jan saglyk, uzak ömür, halkymyzyň bagtyarlygynyň, asyrly işleriň rewaj almagynyň beýikligini, durmuşa geçirýän özgertmelerini, uly üstünlikleri arzu etdiler. Ýaşlylaryň belli işleri ýaly mehriban arkadagymyzyň wilayatlary iş saparlaryny gurap, owa zähmetkeşleriniň armasyny ýetirmegi, olaryň ýaşaýyş durmuş şertleri bilen gyzyklanmagy, daýhanlaryň, mehanizatorlaryň we olaryň maşgala gydalarynyň şatlygyna şatlyk goşup, olary uly zähmet ýeňişlerine ruhlandyrdy. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ähli ogullar bilen bir hatarda owa zähmetkeşleriniň ýönlüjükli işlemekleri, olaryň göwnüje ýaşaýyşlar bilen baglanşyk meseleleri hemişe ünis merkezinde saklaýanlygyny eşgär edýär.
hormat prezidentime de hoşniyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, ýaşullaryň durmuş tejribesiniň, halkymyzyň durmuşyna, onuň nesil terbiyesine aýratyn ähmeti eýdigini aýtdy. Şeýle hem döwlet başçylarymyz hormatly ýaşullaryň beýgorda edýän ýadygsız tagallalarynyň mühim orun eýleýänini bellädi. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzyň durmuşyna mühim ähmeti bolan dabralara işin gatnaşýanlyklar üçin hormatly ýaşullara ýene-de bir ýola özüniň minnetdarlygyny bildirdi. Soňra Mehriban arkadagymyz mesjide girdi. Bir ýerde beýik bir bardan türkmen topragyna paragatçylygyň we asudalygyň, halkymyzyň agdybirliginiň we bütünliginiň bir karar bolmagy, Mehriban arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak alyp barýan köp taraply işlerine täze üstünlikler dilek edilip aýdy golly. Bir ýerde Hacı arkadagymyza İslam dünýäsinde mukaddes günjek saýlayan Mekke'den ýadgarlyk sowgat hökümine ýeberilen keramatly käbäniň ýazgysy bolan örtüge alahy gymmatly hökümine taqdim edildi. Şeýleki mesjidde keramatly teperrigem goýuldy. Ma'lum bolşaly bir keramatly teperrik Mehriban arkadagymyza Saudi Arabistany paçalygyna amala aşylan resmi saparynyň çäklaryny, haç bardyny bir jaýdyn wagty çuňur hormatyň nişany hökümine sowgat berildi. Soňra Ahal vilayetiniň baş imamy hemde Göktepe mescidiniň imamy hormatly prezidentimize bir ýerde döredilen şertler barada gurrun berdiler. Bellenşäli ýurdumyzda asyrlaryň jümmüşine aralaşýan gadymy ýörelgelere agrarly bolmak bilen ruhy mukaddesliklere aýratyn tarpa goýmak däpleri ösürilýär. Şeýlekem häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary netijesinde bir gadymy ýörelgeleriň münasip dowam edýänligi we onuň üstüniň täze many mazmun bilen ýitirilýänligi bellenildi. Şunun bilen baglanykda Mehriban arkadagymyza ak goýun toýu münasibetli ýene-de bir ýola tüý sürekden çykýan gutluk sözleri beýan edildi. Soňra Hacı arkadagymyz ak goýun toýu münasibetli sadaka berdi. Assalamu alaykum hormatly adamlar, ýerdiýiz vatandaşlar, biziň milli däp desturlarymyz göz başyny gadymetden alyp gaýdýar. Halkymyz öz taryhy, geçmişi bilen mäkem bagly bolan hem desturlaryna milli gymmatlygyna garaýar. Halkymyzda 63 ýaşa uly hormat goýulýar. Sebebi ýaş Muhammed Peygamber ýaşan ömrü bilen bagly. Naqıllar şahymyz Maktum Puragy jepa çekip İslam dinini düzdüler. 63 ýaşyna geçti Muhammed diýär. Halkymyz bu ýaşa aýratyn ähmet berip 63 ýaşan adama durmuş tejribeli ýaşly adam hökmüne saryp goýýar. Adam şol ýaşa çelli kän sinalardan geçip ýaşy ýamany seljerýär. Haýryň, şerin farkyny bilýän, durmuş tejribesine dayanıp görerli murkul bilýän derece ýetýär. Näşe ýaşda türkmençilikde Hudaýa köp şükürler edilip toý sadakasyny bermek däwa oňa ak goýun sadaka hem diýilýär. Hem aklat alyň hem ýaşy diýilýär. Ak goýun toý sadakasyna ýerine ýetirilen däp desturlar aklyk bilen hem bağlanışıklı bolupdyr. Hormatly adamlar, ýerdiýiz vatandaşlar, Muhammed hem Peygamber ýaşamyň dolma bolan hem şu mukaddes ýerde Göktepe mescidinde ak goýun toý sadakasyny bermegi makul boldy. Hormatly adamlar, bir karar döwletimiň bagçylyk döwründe ýurdumyzyň keşfi gününden hem özgörýär. Paýtagtymyz aşağı wagtda, olayakdadyr hem etraplarda ajaýyp binalar, zawod, fabriklary, beden durmuş toplumlaryň ähli hem ammatlyk bolan ýaşaý jaýlaryny we durly binalar ýygyderli gorýar. Biziň ähli aladamyz halkymyzyň bagtly hem eşitli ýaşaýyşyna ählem işimiz raýatlamyň bagtýar hem durmuşyna da gönükdirlendir. Men prezidentlik wezipesinden girişin purdadymdan başlap döwlet adam üçin diýen hem şogary aglan etdim. Bu ýerli men barýan siýasatymda özüm beýany tapdy. Sebebi konstitusiýamyzda belirlenýär,
Türkmenistan'a cemiyetin ve devletin en yukarı kımmatlığı adamdır. Adamı korumak, kollamak, hizmet etmek hem devlet, hakimiyet, idaranın baş vazifelerdir. Hürmetli adamlar. Yazıkı devirde yurdumuzda işler, giyin gerimde anıp parlayar. Halkımızın durmuş hem üstünlükleri besleniyor. Bizim iqtisadiyette hem ruhu, medeni mulgumda kazanan mesleğleri, seyade devirun ruhunu, ayağıtın, özgürtmelerin hem depkinine de görmek bolýar. Geçirilen özgürtmelerimizi üstünlükle devam edip, bizim esası maksatlarımızın bir ata vatanımızın dünyanın senaatını ösenen devletini de görmektir. Hürmetli adamlar, aziz vatandaşlar. Bizim ağır halkımıza yönde aydın hem günler baktık gelecek araşya. Burada beydanıp benimle sizin her yeriniz bir bakçar vatanını alıp baran işlerin uluslararası beslenmelerini arzu ediyor. İyi vatandaşlar, hürmetli adamlar, birine yani meçhitte yurdumuzun bununla birlikte ruvaşlığı, halkımızın asudu hem de avadan durmuş hem yaşamak için dua dilekleri ettik. Yani olsa vilayetin baş imamı teverip çıkıp versin. Ahıl vilayetinin baş imamı teverip çıkıp Mehriban arkadağımızdan Akkoyun toyum nasibetli beriyan sadakasynyň kabul bolmagyny dilek etdi. Ey Allah'ım şu belliyan sadakalardan ve okulyan ayetlerden hasıl olan togapları baş eyledik. Owul Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna, onun maşgalalarının, sahabaların ruhuna, kulli şehitlerin, erlerin, pirlerin, erenlerin, cemi mümin musulmanın ruhuna vaşet. Huzusanam göktöp halatında, vatan üçün, din üçün, ağır namus üçün, şirin canların pida eden gerçektir şehitlerimiz ruhuna vaşet. Ey Allah'ım öten geçen mümin musulman doğanlarımızın yaterneler yaktı imanlar hemra ol çaylar cennet bolsun. Ey Allah'ım ata-babalarımızdan miras kalan öz borçlu milli däp desturlarımıza, medeni ümmetliklerimize aýratyn ul sarpa koyup halkımızın dini yörelgelerini bir kemsel berca etmekler üçün ähli mümkinçilikler döredip berýän hormatly Hajar kadağımızın bugün kun bolsa kadimi ahal toprağının tarihte ulu ornu olan Göktöp alasynda halkymyzyň gelim gidimli olan bu mukaddes Göktöp mescidinde Peygamber ýaşyna yetmek münasibetli yurdumyzyň asudalygy, halkymyzyň parahatlygy we döwletimiziň hassa gullap ösmek üçin berýän Akkoyun toy sadakasyny kabul eyle. Ýaşyny uzak görjeğin gowy mertebesini belendeyle. Yurdumyz parahat, illerimiz aman, yıllarımız bereketli, saçaklarımızı irsal devletleyle. Ve kur Rabbin fir verham ve ente hayrul rahimin. Amin ya Rabbel alemin. Soňra Haja arkadağımyzyň Akkoyun toy sadakasyna gatnaşylary nahar çekildi. Bereketli Türkmen toprağına bitýän dürli önümlerden taýýarlanan tagamlar yurdumyzda giýiňden tutulýan toy saçaklarynyň belegi bolup durýar. Özünün tagamlylygy, ýokumlylygy bilen belli bolan milli tagamlaryň taýýarlanşyna öz bolşy aýratynlygyň bardygyny bellemeli. Häzirki döwürde Mehriban arkadağymyzyň tagallasy bilen ata-babalarymyzyň gadymdan gelýän däplerini uly sarpa goýulýar we milletiň ruhy baýlyklary aýyl saklanýar. Şeýlelikde Mehriban halkymyzyň milli däp desturlary berja etmegi, ýyl içinde aýratyn gadyr goýulýan ähmetli seneleriň hormatyna toý tutmak üçin ähli şertleriň döredilýänini bellemeli. Munun özi yurdumuzda halkymyzyň agly birlikde bir başa uyup büyük tutumlary amala aşyrýanlygyny has aýdynlygy bilen eşgär edýär. Hürmetli adamlar, iyi vatandaşlar, inni vilayetin baş imamym ayet tewir etdi. Vilayetin baş imamy ayet tewir edip, Haja arkadağymyzyň Akkoyun toy sadakasynyň büyük bir baryň dergäkine kabul bolmagyny, halkymyzyň parahat, asuda durmuşny, watanymyzyň mundan meýlekde gülläp esmegini, hormatly prezidentimizin il yurt beýikli büyük işleriniň rawaj almagyny dilek etdi. Hürmetli adamlar, şoňky berilen sadaka edilen ayet tewili we dua dileler büyük bir baryň dergäkinde kabul boldy. Koy Türkmen toprağına hem yaşa asuda avadan hem bahtiyar durmuş boldy. Hürmetli adamlar, sağ olun, sağlık görüşelim.
Sonra mehriban arkadağımız himmelere üstünlükleri arzu edip birden uğradı. Soňra sadaka gatnaşanyň ählisi hormatly prezidentimize İslam dünýäsinde mukaddes günjek saýlayan Mekke'den ýadygarlyk sowut hökümini iwerilen keramatly Käbäniň ýazgysy bolan örtügi şeride keramatly teperge taqdim etdiler. Alaňky gymmatlyklara taqdim eden ýerleşlerimiz berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüniň rowaç purtatlarynyň dowam bolmagyny, arkadan prezidentimiziň ähli tutumlarynyň beýik ýeňişleri besenmegini dileg etdiler. Munyň özi halkymyzyň asyrly çäýleri agzybirlikde gatnaşýanynyň nowatda suwtnamasyna urly. Bugün hormatly prezidentimiz bu ýerde guralan Aqoýun toýunyň hormatyny Göktepe meçidine täze awtologlar sowat berdi. Arkadan prezidentimiziň sakawatyna hoşallygyny nişan hökümini täze uluglar milli desturlar esasynda kabul edildi. Aqzat alyna ýaxşy diýen paýgatly jümle ýerin mehrem iniler ulaglary agun tepip oňa ýagşylyň alamaty hökümini alyjy daňdylar. Munyň özi halkymyzyň asyrlaryň dowamyna döredin asyrly ýörelgeleriniň milli liderimiziň berkarardan bagtyarlyk döwrüni, döwrwat derejede ösdirilýändiginiň nowatda suwtnamasyna urly. Men Ahar vilayatynyň Göktepe tarabynyň Köpetdä owasynyň ýaşaýjysy. Gülşnýaz Atyrlyýew. Biz Göktepe meçidine hormatly arkadaşymyzyň Peýgamber ýaş toý münasibetli sadakatyna gatnaşdyk. Biz bu ýerde hormatly prezidentimiz bilen diýdarlaşdyk, söhbetdeş boldyk. Hal ýa-da sordy, bu da halkymyzyň agzybirlik jegitliginiň alamatydy. Bir şeýle gazaýyp durmuşda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri rowaç bolsun. Hormatly prezidentimiziň Peýgamber ýaş toý münasibetli biren Aqoýun toý sadakaty kabul bolsun. Men Şaýerdi Aman Tapar Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy, Türkmenistan hormatly İlyas Ulty. Şuň hormatly arkadaşymyzyň Peýgamber ýaş toý münasibetli Aqoýun toý sadakatyna geldik. Hormatly arkadaşymyzyň şuňky berýän sadakaty kabul bolsun. Pursatdan peýdalanyp hormatly arkadaşymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, ýyl ýurt bähwetli ähli tutumlarynyň rowaç almagyny tüýsürekden beýik bir bardan dileg edýäs. Ýaş toý mübarek bolsun, gutly bolsun. Sadakalar kabul bolsun. Men Balkan vilayatynyň Bereket etrabynyň ýaxşy owasynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly İlyas Qurban Mämedow. Göktepe meçidinde hazır arkadaşymyzyň Peýgamber ýaş toý münasibetli Aqoýun toý sadakatyna gatnaşdyk. Oňa ýurdumyzyň 5 vilayatyndan hem ýerden ýaşlylar, beýleki wekiller geldi. Hormatly prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny, işiniň rowaç bolmagyny, ýurdumyzyň elmedamysynyň ýa parahaçlyk asuda ösmegini arzu edýäs. Hormatly prezidentimiziň toý sadakaty kabul bolsun. Men Mamyşow Bazyr Daşowuz vilayatynyň Taparmurat Türkmenbaşy etrabynaky Azy Kahawa Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Türkmenistanyň hormatly İlyas Ulty. Arkada prezidentimiz 63 ýaşyny dolmagy bilen hem de Aqoýun toýuny bermegi bilen hem berýän sadakatyny kabul bolmagyny dileg etdik, arzu etdik. Arkada prezidentimiz biziň ýanymyza gelip bir näçe şeýle bir gowy sözler aýtdy. Munyň özi bir berýän sadaka, bir berýän toýlar, bir türkmen halkynyň bir agzybirliginiň, jezitliginiň alamaty. Hormatly prezidentimiziň jan saglygy üçin, Türkmenistan döwletimiziň abadalygy, asudalygy, parhatçylygy üçin dilek dualar etdik. Türkmen halkynyň şeýle rewşen geleceklere tarap okuly alyp barýan hormatly prezidentimize köp alkyşymyzy aýdýar. Rahma arkadaşymyň alyp barýan işlerin hemmesi rowaç bolsun. Men Lewap Eraýatynyň Kerket ýagynyň Gyndaýak Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Türkmenistan hormatly İlyas Ulty Kerim Qurban geldi. Inen şuň Göktepe meçidinde hormatly arkadaşymyz Peýgamber toý sadakatyny berdi. Toý sadakatyny da hormatly prezidentimiň janyny sag bolmagyny, ömrü uzak belent başynyň arzuwy etýär, janyny uzak ýaşaýan belent baş aman bolsun. Men Mar vilayatynyň Sakarçaga tarabynyň aýna köle owasynyň ýaşaýjysy Türkmenistanyň hormatly İlyas Ulty. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe her bir günimiz toýdur bayramlara weslenýär. Hormatly prezidentimiz Peýgamber toýuny Aqoýun sadakatyna berdi. Bize de muňa gatnaşmak müýesser boldy. Biz şular ýaly bagty durmuşda ýaşadýan, mehriban hem gahrman arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýyl ýurt bütün adamzat ähmiýetli işleriniň rowaç almagyny arzu edýär.
Şuun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Russiya Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putin'in arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Russiýanyň başlygy milli liderimizi doglan güni bilen gutlap, berk jansaglyk, awadançylyk we köp ugurly döwlet işine mundan beýlegem üstünlükler ardy etdi. Belenşiýaly Russiýada Türkmenistanyň başlygynyň iki döwletiň arasyndaky dep bolan hyzmatdaşlygyň putulandyrylmagyna gönükdirilen tagalaryny ýokary baha berilýär. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow gutdawlar we hoş niyetli arduwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň Russiýa Federatsiýasy bilen dostlukly gatnaşyklara uly ähmiýet berilýändigini ňyktady. Taraplaryň özara gyzyklanmalary netijesinde bu gatnaşyklar ýyl-ýylan täze many mazmuny bolýar. Biziň ýurtlarymyzda öňden gelýän hoş niyetli goňşuluk gatnaşyklary we häzirki döwürde döwletara ara gatnaşyklarynyň berk binýadyny dörden taryhy umumlyk birleşdirýär. Söhbetleşigiň dowamyny Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda özara düşünşmeň we ynamyň emele gelen ýokary derejesiniň özara bekbetleri hatap almak bilen strategik hyzmatdaşlygy geljekde de ösdürmek üçin amatly şertler döredýänligi bellenli. Şunuň bilen maglykda syýasy ulgamdy. Şol sany halkara guramalarynyň udaly bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň şäklerini iki döwletiň birek-birege özara gollaw berýänligi we iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň oňyn hiýaty bardy aýdyldy. Türkmen-Rus sowda ykdysady gatnaşyklary okgunly ösüşe iýedir. Harit dolanşy artýar. Muňa belli bir derejede bilelikde hökümetary toparynyň işem ýardym berýär. Energetika hemde ulug ulgamlaryny, bilim we tutuşlugyny dep bolan insan-perwer medeni gatnaşyklary çuňlaşdyrmakda giň gerimli taslamlar durmuşa geçirmek üçin egerdil mümkinçilikler bar. Şunu iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň ähli meseleleri boýunça Türkmenistanyň we Russiýanyň umumy garaýşlary iýedigini ataldy. Munyň öňde döwletara ara gatnaşyklarynyň netijeli hiýatyda iýediginiň, ähli ugurlar boýunça özara bekbetli hyzmatdaşlygy iýetgiderligi giňeltmek üçin amatly şertleriň bardygynyň aýdyň suwutnamasy. Söhbetleşigiň dowamyny hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow prezident Vladimir Putin'i konstitusiýa üýtgetmeler giýermek boýunça ähli Russiýa seswerilişini üstünlükli geçirmegi ardy etdi. Onuň jemleri dostlukly ýurduň durmuş ykdysadyň okgunly ösüşiniň kepili bolup hyzmat eder. Telefon söhbetleşigiň ahyrynda döwlet başlanlary birek-birek hemde Türkmenistanyň we Russiýa Federatsiýasynyň halklaryna iň gowy arduwlaryny beýan etdiler. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik geçirildi. Türkiýanyň başlygy milli liderimiz 63 ýaşynyň dolmagy İslam dünýäsinde Muhammed Peýgamberiň ýaş hökmüne belen sarpa goýulan sene bilen otlap berk jansaglyk awadançylyk hem ýokary döwlet wezipesinde jogapkärlik we köp ugurly işlerine üstünlükler ardy etdi. Recep Tayyip Erdogan hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Sewitde we dünýäde Aziýanyň kuwatly döwletleriniň bir hökmüne Türkmenistanyň aýrynyň ýygderli belende galýanyny hem berkýänligini üstünlikle alyp barýan bir taraplyk siýasatynyň sewit durnuklugynyň hem ösüşiniň şeýlede ählimin parahatçylygyň bekidine gulluk edýänligini beledi. Belenşiýaly Türkiýe türkmen lideriniň öňe sürýän oňun başlanýşlaryny hemişe gollaýar we dogunlyk halkyň üstünliklerini tüý sürekden buýsanýar. Döwlet başlarymyz gutluklar üçin prezident Recep Tayyip Erdoğan'a minnetdarlyk bildirip, oňa en gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hem umumy taryhy kökleri bolan medeni dep desturlary we ruhy ahlak gymmatlyklary birleşdirýän iki ýurduň we halkyň arasyna gatnaşyklaryň uzak möhletligini strategik hiýaty eýedigini we häzirki wagtda has okuluny ösdürilýänini kanagatlanma bilen aýtdy. Söhbetdeşler häzirki taryhy döwürde täze hile we many mazmuny eýe bolan türk gatnaşyklaryny ýokary baha berip, uzul gazalynyň alalaşyklary we hyzmatdaşlygyň ert uly mümkinçiliklerini hataba alyp, iki tarap bilen gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýyny we geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Döwlet başlanlary sowda, ykdysady we insan-perwer medeni gatnaşyklaryň depinleriniň Korlonyanın aýdyp, netijeli hyzmatdaşlyk munun beýlegim ösürmek baradaky pikiri beýan etdiler. Milli liderimiz özara ynam hem birek-bire gollaw bermek ýöreligleri esasynda halkara gurumlarynyň çäklerini üstünlikle ösürilýän gatnaşyklary barada aýdyp, öz türk kärdeşini Türkmenistanyň halkara başlanýşlaryny esasan parahatçylygy we howpsuzlygy öpçün etmek meselelerini hemişe gollaýanlygy üçin minnetdarlyk bildirdi. Söhbetdeşligiň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti özara gyzyklanma bildirýän halkara we siýasatynyň möhüm meseleleri boýunça pikir alşdylar. Söhbetdeşligiň ahyryna döwlet başlanlary iki halky gadymy döwürlerden bäri birleşdirýän dost dogunlygy we hyzmatdaşlygyň Türkmenistan we Türkiýe Respublikasynyň bekidine geljekde de üstünlikli ösdüriljekdigini ynam bildirdiler.
Şuun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşler birek bilen mähirli salamlaşyp, ikişäk gurrundaşlykda miýdeme dostluk we hoşniýetli goňşuluk gatnaşyklary bilen berkidilen döwletara hyzmatdaşlygynyň ileri tuturýan meselelerini aralyp maslahatlaşmaga dören mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Prezident Şavkat Mirziyoyew Türkmen kardeşini durmuşyny unudulmajak we şatlykly seni 63 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden mutlap berk jan saglyk, awadançylyk hemde ýokary döwlet wezipetini alyp barýan giň erimli işlerini ul üstünlükler ardy etdi. Şunu Özbegistanyň hormatly prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň başçylygyny durmuşyň ähli ulgamlaryny ajaýyp üstünliklere eýe bolýan Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýändigini ýykdyrdy. Döwlet başlarymyza mähirli gutdawlar üçin minnetdarlyk bildirip, döwletimiziň Özbegistan Respublikasy bilen dostlukly gatnaşyklary aýratyn ähmiýet berýändigini, bu ýurda özüniň ýakyn goňşuluk hemde öňden gelýän yktybarly hyzmatdaşlyk hökümine garaýanyny belledi. Iki ýurduň başçylary türkmen özbek gatnaşyklaryna hemişe mahsus bolan ynamyň we özara düşünýümiň ýokary derejesini kanagatlanma bilen belläp, ähli ulgamlarda hyzmatdaşlyk mundan beýlägem giňetmek üçin amatly mümkinçilikleriň bardygyny tasdikladylar. Şunu Avril halkara guramalary, şol sanny, şu ýyl Özbegistan Respublikasynyň başçylygy edýän garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň çäklerini hyzmatdaşlygyň putulandyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýändigini ýetdi. Taraplar sowda ykdysady gatnaşyklary ösdürmek oňyn depkini bellediler. Siyasi partiýalaryň hemde kanun çykarjy edaralaryň arasynda hyzmatdaşlyk işçiňleşdirmäge, şeýle-de ýerli derejede göni ara gatnaşyklary we özara alşmalar höwetlendirmäge taýýarlyk beýan edildi. Söhbetdeşler dogonluk goňşy halklaryň köp asarlyk ruhy medeni gatnaşyklaryny esaslanýan türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň insanperwer ugrunun ähmiýetini bellediler. Melelidirmez Özbegistan Respublikasynyň Medeniýet ministri Ozatbek Nazarbekow Türkmenistanyň at gadaryn artistiýen hormatly adyň daklandygyny aýdyp, bu münasibetli gutdawlaryny beýan etdi. Söhbetdeşligiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Şavkat Mirziyoyew birek hemde iki ýurduň halklaryna iň gowy arzuwlaryny aýtdylar. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Gazagystanyň başçyny millilizmide 63 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden utlady. Hemem hormatly prezidentimiz berk jan saglyk, uzak ömür, awadançylyk we ýokary döwlet wezipetini alyp barýan jogapkärli işinde uly üstünlük arzu etdi. Döwlet başçymyz Gazak kardeşine gutluklar üçin minnetdarlyk bildirip, hemem hoşniýetli arzuwlaryny aýdyp, iki ýurduň halklarynyň arasynda dost dogonlyk gatnaşyklaryň köp ýylyň dowamynda hoşniýetli goňşuçuluk, birek hormat goýmak we golluk bermek arkaly sazlaşykly ösdürilip, häzirki döwürde täze mazmun bilen baýlaşdyrylýandygyny belledi. Belenşeýle türkmen Gazak gatnaşyklaryna maksat bolan ynanşmagyň we özara düşünşmegiň ýokary derejesiniň hyzmatdaşlygy iki taraply derejede bolşy ýaly halkara guramalaryň çäklerini okully ösdürmek üçin puhta binýat bolup durýar. Hökümet we düzümliň derejelerini dürli ugurlarda toplan özara gatnaşyklaryň oňyn tejribesini ýokary baha berip, söhbetdeşler döwletara gatnaşyklarynyň möhüm ugurlaryny ösdürmegiň geljegini aralyp maslahatlaşdylar. Şunuň bilen baglykda dowlu güýjüne herekete girilmegi zerur bolan iki tarap bilen ykdysady gatnaşyklary munun beýlegim ösdürmek üçin köp ugurly mümkinçilikleriň bardygyny ýetdi. Şeýle-de insanperwer ulgamnaky gatnaşyklary hemme tarap bilen berkitmegiň ähmiýeti belenildi. Munyň özü türkmen hemem Gazak halklarynyň taryhy taýdan kemale gelen umumy medeni we ruhy gymmatlyklarynyň çäklerine hasam ähmiýetlidir. Söhbetleşigiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow hemem Kasym-Jomart Tokaýew netijeli döwletara gatnaşyklarynyň munun beýlegim Türkmenistanyň we Gazagystan Respublikasynyň güllep ösüşiniň bekidine üstünlikli ösdüriljekdigine ynam bildirdiler. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Soronbay Jeenbekowyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Milli liderimizi mähirli mübareklep, Kyrgyzstanyň başçyny hormatly prezidentimiz dogluň güni bilen utlady. We berk jan saglyk, awadançylyk garaşdy. Türkmenistanyň durmuş ykdysadyň ötüşini, halkyň awadançylyk derejesiniň ýokalanmagyna gönültirilen döwlet işlerine üstünlük ardy etdi.
Mähirli gutdaglar üçin minnetdarlyk bildirip, hormatly prezidentimiň Gurbanguly Berdimuhammedow özüniň gargyz kärdeşi bilen ynanşmak, din hukukly we birek hormat goýmak esasyna iki tarap bilen we köp tarap bilen görnüşde ýoly goýulan döwletara gatnaşyklarynyň birnäçe ugurlar boýunça pikir alşmak üçin dören mümkinçiligi kanagatlanma bildirdi. Türkmen gargyz gatnaşyklarynyň iki dogonly halkyň hoş niýetli goňşuluk, köp asarlyk dostlyk, ruhy we medeni taryhy umumlyk esaslaryna dayanýanlygyny kanagatlanma bilen mellep, tökweteşler öýdar gatnaşyklaryň geljegi ugurlar boýunça işçiňleşdirmeň zerurdygyny ýatydylar. Belenşe ýaly döwlet we hökümet derejelerini ýetgiderli geçirilýän gepleşikleriň we öýdary saparlaryň netijesinde soňky ýyllarda iki tarap bilen gatnaşyklar täze mazmun bilen baýlaşdyryldy we ol hil taýdan täze dereje çykdy. Odal gazarlyň ýalaşyklaryň ýerine ýetirilişine ýokary baha berip, iki döwletiň başdanlary umumy pikire görä, ägerde mümkinçilikleri eýe bolan öýdary peýdaly gatnaşyklaryň mundan beýlegem ösdirilmegine bolan oňyn çemeleşmeleri ýalaşdylar. Hususan sowda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdirmeň wajypdygyny tab. Taraplar iki tarap bilen uğradylýan haritlaryň we ýerine ýetirilýän hyzmatlaryň görnüşlerini giňetmek. Şeýle iki ýurduň işewur toporlarynyň wekilleriniň gönü gatnaşyklaryny ýola goýmak bilen baglanşykly meseleler işläp taýýarlamak maksada laýyk boljakdygyny bellädiler. Şeýle telefon arkaly bolan söhbetdeşligiň dowamyny özara gyzyklanma bildirilýän sevtary we halkara siýasatynyň möhüm ugurlary aral maslahatlaşyldy. Hoşlaşanlaryny prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Soronbay Jeenbekow birek we Türkmenistan hemde Gyrgyzstanyň halklaryna parahatçylyk, durnuklyk bardaky hoş niýetli arzuwlaryny aýtdylar we ýaýwanlandyrylan giň meşhurly özgörtmeleriň ýoluny täze üstünlikleriň gazanjakydygyny ynam bildirdiler. Şeýlede hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýewiň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Iki ýurduň liderleri birek bilen mähirli salamlaşyp, Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň taryhy gatnaşyklary, hoş niýetli goňşuçylyk däplerine hemem hormat goýmak ýörelgilerini esaslanýan dost dogunlyk gatnaşyklaryna agrarlydygyny tasdiqladylar. Prezident Ilham Aliýew hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowy dogulun güni bilen tüý sürekden utlap, millililerimize jan saglyk, uzak ömür we alyp barýan jogapkär döwlet işinde hemem ähli başlanýşlaryny uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow gutluklary we hoş niýetli sözleri üçin minnetdarlyk bildirip, soňky döwürde öz ötüşinde täze terge eýe bolan Türkmen Azerbaýjan gatnaşyklarynyň netijeli häsiýeti eýedigini we uly geljeginiň bardygyny belledi. Söhbetdeşler eýdiderli geçirilýän ýokary derejedäki dowuşuklyň netijesinde durmuş ykdysady we syýasy ösüşiň möhüm ulgamlaryny netijeli hyzmatdaşlygyň täze derejesine çykylanyny bellediler. Türkmen Azerbaýjan gatnaşyklaryna mahsus bolan din hukuklyk, açyklyk we özara ynanşma hyzmatdaşlygy üçin ygtybarly binýat hemem ähli bilelikdäki başlanýşlaryň üstünlikli amala aşyrylmagynyň kepili bolup durýar. Hususan Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň çäk taýdan amatly ýerleşmeginiň gury ýer, deňiz, howa we demir ýol gatnawlaryny ösdürmek üçin oňut şertleri öpçün edýär. Döwlet başdanlary energiýa silişlerini Ýewropa bazarlaryna iýermek, ulu geçerlilerini döretmek we ösdürmek, kommunikasiýalar hemem ara gatnaşyk ulgamynda hyzmatdaşlyk babatyny, gatnaşyklaryň mümkinçiliklerini öňsü çekdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow biziň ýurtlarymyzyň diňe we iki tarapy esasda däli awraýly halkara gurumlarynyň çäklerini de işçi hyzmatdaşlyk edýänliklerini belläp, Azerbaýjan dogunlarymyzy Türkmenistanyň halkara başlanýşlaryny öňe ilerletmekde we durmuşa geçirmekde gollaw berýänlikleri üçin tüý sürekden minnetdarlyk bildirdi. Söhbetdeşligiň ahyrynda birege berkjan saglyk we üstünlük Türkmenistanyň hemem Azerbaýjanyň dogunlyk halklaryna bolsa bagyt we awadançylyk munun beýlegem güllep ösüş arzu edildi. Soňra Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani'niň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. İki döwletiň başdanlary birek bilen mähirli salamlaşyp, köp asarlyk dostluk we hoş niýetli goňşulyk gatnaşyklary bilen berkidilen Türkmen-Awgan hyzmatdaşlygynyň ýokary derejesini ýatydylar. Prezident Muhammed Ashraf Ghani hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow dogulun güni hemde musulman dünýäsinde aýratyn ähmiýetli sene hasap edilýän peýgamber ýaşyna ýetmek bilen tüý sürekden utdy. Hemde uzak ýyllar berk jan saglyk we ýurdun güllep ösmek hemde halkyň bagtyýarly uğruna alyp barýan asyrly işlerini ul üstünlikleri arzu etdi.
bellenşi ýaly. Owganystan'a Türkmen lideriniň oňyn bir taraplyk ýolgölerini esaslanýan hemde sevitde parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnuklugyň saklanmagynyň möhüm şerti bolan dörejülükli daşary siýasatyna ýokary baha berilýär. Döwlet başçymyz mähirli gutdaglar we hoş niýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmen owgan hyzmatdaşlygynyň iki taraplyny görnüşdi. Awraýly halkara guramalarynyň şäklerini de netijelik, ödar anam we gollaw ýolgölerini esaslanyp, ýetgiderli ösürilýänligini kanagatlanma bilen bellidi. Tököteşiň dowamyny iki ýurduň başçylary sowda ykdysady ulgamdy. Hemde energetika we ulaw ýaly strategik uğurlarda netijeli hyzmatdaşlyk giňeltmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellediler. Şunun bilen malykda Türkmenistanyň we Owganystanyň çäktaýdan amatly ýerleşmeginiň sevitde täze üstsaşyr ulaw geçelgeleriniň dördülmegini ul ähmiýeti iýedigi bellenli. Ýanyş energetik toplumyny udak möhletliğin geljegi nazara almak bilen Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsiniň guruluşy boýunça durmuşa geçirilýän möhüm energetika taslamaty tagalary netijeli birleşdirmeň misaly bolup durýar. Bu taslama döwletleri we sevtara hyzmatdaşlygynyň ösürilmegine uly goşant bolar. Telefon tököteşligiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Muhammed Ashraf Ghani şunun ýaly köp ugurly hyzmatdaşlygyň iki goňşy döwletiň arasyndaky dostlukly gatnaşyklar geljekde de putulandyrmak üçin ygtybarly binýat bolup hyzmat etjekdigini anam bildirdiler. Hemde birege berkjan saglyk we üstünlükler dogonluk Türkmen we Owgan halklaryna awadançylyk hemde ösüş arzuw etdiler. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň federatsiýa geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenkanyň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Russiýanyň parlamentiniň ýokary palatasynyň ýolbaşçysy Melili Zermedi dogulun güni bilen tüýsürekden utlap berkjan salyk, uzak ömür we ýokary döwlet wezipesini alyp berýän giň gerimli işlerini täze üstünlikleri arzuw etdi. Döwlet başlary gutluglar we hoş niýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip Russiýa Federasiýasyny biziň ýurdumyz asırlaryň dowamyna taryhy taýdan emelegilen gatnaşyklaryň durly ulgamlarda toplanan hyzmatdaşlygyň baý tejribesini birleşdirýändigini nykdy. Häzirki tapgyrda deň hukukluk, özleri hormat, anam we strategik hyzmatdaşlyk ýörelgelerini gurulýan döwletary gatnaşyklary täze many mazmuny eýe bolýar. Iki dostlukly halkyň uzak möhletliğin behitlerine laýyk gelýär. Söhbetdeşligiň dowamyny Türkmen-Rus gatnaşyklarynyň okulyny häsiýeti belenildi. Onuň ösürmegine kanun çykarjylyk işine tejribe alşmak üçin netijeli meydançy bolup durýan parlamentary gatnaşyklaryna uly orun degişledir. Sowda, ykdysady, medeni insan-perwer we beýleki ulgamlarda iki taraply hyzmatdaşlyk oňyn häsiýeti eýedir. Telefon söhbetdeşliginiň ahyryna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň federasiýa geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenka özara düşünşmeň ýokary derejesiniň döwletary gatnaşyklarynyň geljekde de äkli ugurlar boýunça oňyn hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ygtybarly binýat bolup hyzmat etjekdigini önemlidirler we birek hemem iki ýurduň dogonly halklaryna iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Şeýlede hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we Sankt-Peterburgyň Russiýa Federasiýasy gubernator Aleksandr Beglowyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Russiýanyň esasy merkezleriniň biriniň ýolbaşçysy Türkmen liderini şuun bellenýän doglugyny bilen utlap tüýsürekden saglyk, uzak we bagtly ömür, döwlet ötüşiniň giň gerimli maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde täze üstünlikler arzuw etdi. Döwlet başlarymyzy hoş niýetli sözler we arzuwlar üçin minnetdarlygyny beýan edip, Russiýa Federasiýasynyň iri sevitleri, aýry-aýry şäherleri, esas senat we medeni merkezleri bilen güni ara gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň üstünlikli ösürilýän we strategik häsiýetde eýe bolan Türkmen-Rus hyzmatdaşlygynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýanyny nykdy. Aleksandr Beglov Neva derýasynyň boýundaky şäheriň soňky ýyllarda döwletary gatnaşyklarynyň aýrylmaz böle bolup netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmäge uly gyzyklanma bildirýändigini tasdiklap. Şu ýylyň fevralynda Türkmenistana bolan saparyny aýratyn ýakymly duýgular bilen ýatlaýanyny belledi. Belli siyasi işgär ak mermerli Aşgabatyň gözelliginiň we ösen düdümleriniň ödünni uly täsir galdyranyny aýdyp, bu ýerde adamlaryň amatly ýaşamagy hemde diň jalmak üçin ýakly şertleriň döredilendigi, şäheri dogry hemde netijeli dolandyrmagy hökman türkmenlerden öwrenmeligini nykdy.
hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow, Türkmenistanyň hoş niyetli dostlary we wagtyň synagyny geçen ygtybarly hyzmatdaşlara hemişe açykdygyny berler. Özar bekfitli hyzmatdaşlygyň hemme tarapdan putulandyrylmagynyň tutuş dünýäde parakatçylyk hemde durnukly üçin bekfitini alınıp barlayan daşary siýasat strategiýasynyň möhüm uğurdugyny aýtdy. Dostlukly ýagdaýda geçen söhbetdeşligiň şäklerini iki tarapdan hyzmatdaşlygyň şuňky ýagdaý we ötüşiň ileri tutulýan uğurlar bardy diýip pikirleşildi. Ve hyzmatdaşlyk birnäçe iri tassymlaryň şäklerini bilelikdäki işiň oňyn tejribesi bilen berkidiler we umumy gyzyklanmalary nazara alýan uly ägirt uly kuwaty eder. Gubernator Beglov yurdumuzda işleyen Sankt-Peterburg'un kampanyalaryna berilýän gollaw üçin Türkmenistanyň ýolbaşlaryna we hut hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Twitter'den hoşalygyny beýan edip, Peterburg'un işewur toporlarynyň geljekde Türkmen lideriniň başlangyjy bilen amal aşyrylýan ägirli özgörtmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegine işe gatnaşmaga taýýardyklaryny aýtdy. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Türkmen-Amerikan eşewurlar geňişiniň ýerine ýetirji direktory Erik Stewartyň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň eşewurlar toparynyň wekili döwlet başlanmady doglan ony bilen mähirli otlap berkjan saglyk, awadançylyk hem watanymyzyň o türkmen halkynyň bähidine geljekde de üstünlikler arzu etdi. Erik Stewartyň belleşýäli döwlet işgäriniň hem ýolbaşynyň baý tejribesi hem uly zekini türkmen liderine Türkmenistanyň oň çäklerinden daşardy da belent agry we hormat sarpa getirdi. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow gutluglar we hoş niyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, parakatçylyk dörejlik uğruna agrarly bolan ýurdumyzyň betaraplyk we oňyn halkara hyzmatdaşlyk ýürelgilerini daşary siýasaty durmuşa geçirýändigini gyzyklanma bildirýän ähli hyzmatdaşlar şoltan Amerikan kompaniýalary bilen deň hukuklyk esasyny netijeli gatnaşyklar üçin hemişe açykdygyny aýtdy. Döwlet başlygymyz soňky ýyllarda Türkmenistan we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda dep bolan dostlukly gatnaşyklaryň iki tarapy hyzmatdaşlygyň ähli ulgamlaryny oňyn tejribe eýedigini kanatlanma bilen bellep, oň barha okuny häsiýeti öwürlýändigini aýtdy. Söhbetdeşligiň dowamyny eler tutulýan ugurlarda şol sany nitgat pudugyny, dokma, kimia we adyk tenatyny, o hujurlyk önümlerini öňürmekde, uly kommunikasiýa we siýasatçylyk ulgamyny Türkmen-Amerikan eşewurlyk hyzmatdaşlygyny munun beýlegim ösürmek mümkinçilikleri barada pikir alşyldy. Şunu özüne söwda iqtisadi hyzmatdaşlygy, maý goýum işçiligini höwetlendirmek netijeli gural hökmüni özüne görkezden iki taraply eşewurlar geňişiniň orny aýratyn belenildi. Türkmenistan ygtybarly hyzmatdaş hökmüni iqtisadi durnuklygy, amatly maý goýum ýagdaý, eşewurlygy ýöretmek amatly guramaçylyk hukuk guralynyň döredilendigi bilen daşary ýurtly hyzmatdaşlary özüne çekýänini nyktaly. Şunuň bilen baglyqda milli hünärmenleri taýýarlamaga ýardam berýän innovasiýalar, sany tehnologiýalar, bilim maksatnamalary ulgamyny baý tejribe eýe bolan hyzmatdaşlar bilen iki tarapy gatnaşyklary munun beýlegim giňeltmek üçin netijeli ýollary kesitlemek ähmiýeti barada aýdyldy. Telefon söhbetdeşliginiň ahyrynda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we eşewir Türkmen-Amerikan ykdysady hyzmatdaşlygynyň geljekde de uzak möhletliğin özara bähkitlik esasyny üstünlikli ösüriljekdigine anam bildirdiler. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Islam Ösüş Bankynyň geňeşçisi Ahmat Muhammed Ali Al-Madanyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşik boldy. Ahmat Muhammed Ali Al-Madany döwlet başlanmagy bilen mähirli salamlaşyp, her bir musulmanyň durmuşyny uly ähmiýetli waka bolan 63 ýaşynyň dolmagy bilen utady. Hemde berkjan saglyk, awadançylyk, türkmen halkynyň bähfidini alyp barýan geňerimli işlerini uly üstünlikler arzu etdi. Islam Ösüş Bankynyň geňeşçisi hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň parasatly başlanygynda Türkmenistanyň ýurduň durnukly ötüşini hemde onuň dünýä derejesinde awraýynyň ýoklanmagyna ýardam berýän möhüm durmuş ykdysady özgörtmeleri üstünlikli amal aşyrýanlygyny belledi. Döwlet başlanymy gutdawlar we hoş niyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzyň dünýäniň ýurtlary we awraýly mal edimler bilen däp bolan özary bähfitli gatnaşyklaryň ösürmegini aýratyn ünseriýanyny nykdy. Milli liderimiz Islam Ösüş Banky bilen 1994-nji ýyldan başlap netijeli gatnaşyklaryň ýoly goýulynyny hemde hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini kanagatlanma bilen belledi. Netijeli hyzmatdaşlykda saglyk goraýyş, uly kommunikasiýa we mali ulgamlaryny milli we halkara ähmiýetli ýeri tatdymlaryň birnäçe durmuşa geçirildi. Söhbetdeşligiň dowamyny iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň geljegi bardy pikirleşildi. Sowda ykdysady ulgam onuň ileri tutulýan uğurdur.
Döwlet başlanmaz hemde İslam Ötüş Bankynyň geňeşçisi ýurdumyzyň ötüşiniň ileri tutulýan uğurlaryny nazar almak bilen täze bilelikdäki işleri amala aşyrmaň mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşdylar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gad geçirsiniň guruluşynyň tasamat boýunça hyzmatdaşlyk işçiňleşdirmek meseleleri aýratyn aralyp maslahatlaşyldy. Semitiň ýurtlarynyň arasynda netijeli hyzmatdaşlygy giňeltmek, olaryň ykdysady kuwatyny artdyrmak üçin giň ýol açýan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gad geçirsiniň ähmiýeti barda edip, Ahmad Muhammed Al-Almadani İslam Ötüş Bankynyň bu taslamany durmuşa geçirmäge hemme taraplaryň golluk bermäge taýýardygyny aýtdy. Söhbetdeşliğin ahırını hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ve İslam Ötüş Bankynyň geňeşçisi özar bekwitlere kıvap gelýän netijeli hyzmatdaşlygyň geljekde de ösdüriljekdigini ynam bildirdiler. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Kavkaz musulmanlarynyň müdiriýetiniň başlygy, Garaşdy döwletiň arkalaşynyň dinara genişliğiniň başlygy Şeyh ul Islam Allah şükür Paşazadanyň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşlik üçin döredilen mümkinçiligi hoşallyk bildirip, Kavkaz musulmanlarynyň müdiriýetiniň başlygy Türkmen liderini doglan güni we Muhammed peýgamberiň ýaşyna ýetenligi bilen gutlady. Hemem bagyt berk jan saglyk arzu etdi. Beýik bir bardan döwlet işine uly üstünlikler şeýlede ähli Türkmenistanlara paraxatçylyk we gowluklary her bir maşgala awdançylyk dileg etdi. Allah şükür Paşazade Türkmenistanyň özüň täýärli ösüş ýoluny gadanýan egert uly üstünliklerini hem hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň dep bolan dostluk gatnaşyklarynyň ösdürmegine egert uly şahsy goşundyny ýokary baha berdi. Hem Kavkazda Türkmen lideriniň ähli paraxatçylyk we howpsuzlygyň öpçün edilmegine gönükdirilen siýasatynyň dowluk gollanylýanyny nykdy. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow doglan hem Muhammed peýgamberiň ýaşyna ýetmek münasibetli gutluglar üçin minnetdarlyk bildirip, däwe göre bu senäniň her bir musulmanyň durmuşyny möhüm ähmiýetli sepgitdigini aýdyp, Kavkaz musulmanlarynyň müdiriýetiniň islam gymmatlyklaryny gorap saklamak boýunça möhüm wezipany ýerine ýetirýändigini, munyň tutuş sevtin halklarynyň arasynda dost doganlyk gatnaşyklary we agzyrly potulary ýanygny bellädi. Türkmenistan İslam hyzmatdaşlyk guramasynyň agzasy bolmak bilen paraxatçylyk maksatlary we insanperwerlik taslamlary hemme tarapyn gollaýa, paraxatçylykly başlanýşlary öňe sürýär, goňşy ýurtlaryň ykdysady we durmuş ösüşine ýardam berýär diýip milli liderimiz bellädi. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistan we Kavkazyň halklaryny gademiyetden gelýän umumy medeni ýüreligi bilen hemme ruhy ahlak gymmatlyklaryň birleşdirýändigini aýdyp, türkmen halkynyň köp asyrlyk taryhyna, mirasyna aýagly çemeleşmeň ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň esasy ýüreligleriniň biri bolup durýanyny, döwletimizde her bir diniň wekillerini öz dini inançyny erkin we päsgelçiliksiz berjay etmäge mümkinçilik berýän ähli şertleň döredilenini nykdy. Türkmenistan prezidenti we Kavkaz musulmanlarynyň müdiriýetiniň başlygy hoşlaşanlaryna birege iň gowy arzuwlaryny aýdyp, bary bolan özara gyzyklanmalan netijeli hyzmatdaşlyk üçin ygtybarly binýat bolup hyzmat edýänini ynam bildirdiler. Şeýlede hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň München şäheriniň Grosshader Universitet klinikasynyň professory Klaus Parhoferň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Professor döwlet başlanmady doglan güni bilen mähirli gutlap, hemde milli liderimize berkjan saglyk, türkmen halkynyň awadançylygynyň bähfidini alyp barýan işlerini üstünlük arzu edip, hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow türkmen we german lukmanlarynyň milli saglyk goraş ulgamynyň ýakly görkezler wagtda oňyn hemde nusgulyk derejesini kemale getirmäge türlen kuniyar gatnaşyklarynyň işçiňleşdirilmegine golluk berýändigi üçin hoşallyk bildirdi. Klaus Parhoferň belleşi ýaly, ulgamyň ötüşlerini milli çemeleşmeler, alymyň özgörtmeler maksatnamasynyň başyny başlan paýhasly öňden görji siýasatçynyň we makfada okunly döwlet işgäri bolan hormatly prezidentimiziň toplan tejribeleri bilen faollaşykly utgoşýar. Milli liderimiz gutdawlar we hoşniýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň saglyk goraýyş ulgamyny düýp özgörtmeleri üstünlikli amala aşyrýanyny belledi. Şonuň netijesinde Türkmenistanlar giň görnüşli we halkara ölçeglerine laýyk gelýän lukmançylyk hyzmatlaryna eýe boldy. Şunu halkara lukmançylyk bilelişigi bilen netijeli gatnaşyklara möhüm ähmiýet berilýär. Saglyk goraýyş öz ähmiýeti boýunça serkesizdir. Ol näsag bejerýär. Olaryň saglygyny dikeldiýär we ähli halklaryň durmuş gymmatlyklarynyň möhüm uğurdur diýip hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow belledi.
Şunun bilen malıkta döwlet başlanmada Germaniya Federasiýa we Respublikasynyň öňde barjy ylmy kliniki merkezleriniň hünärmenleri bilen ýola goýulýan hyzmatdaşlygyň netijeli häýatda ýedigini tejribe alşmak, Ýewropanyň ösen anyklaýyş we bejeriş tejribesini öwrenmek maksady bilen türkmen lukmanlarynyň bu uğurda gatnaşyklary ýergiderli ösürýändigini nyktady. Soňky ýyllarda türkmen hünärmenleriniň onluçy nemis klinikalaryny okuw geçdiler we hünär taýýarlygyny ýokarlandyrdylar. Häzirki döwürde biziň baş maksadymyz akademik gatnaşyklary hut tejribede çuňlaşdyrmagy maksat edinýär. Şeýlede Türkmenistanyň saglyk goraýyş ulgamynyň düzümlerini lokmançylyk enjamlarynyň täze görnüşleri bilen üpçün etmek boýunça Germaniýanyň belli kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygam ýoly goýuldy. Professor Klaus Parhofer milli liderimiziň sagdyn durmuş ýolgylarynyň möhüm uğurlaryny beden terbiýany we sporty wagt etmek boýunça alyp barýan işleriniň ägirdili ähmiýeti ýedigini bellädi. Munyň öz insanyň we umumyň jemgyýetiň sagdynlygyny düýpli berkitmekde ygtybarly bir niýat bolup durýar. Söhbetdeşligiň ahyrynda hormat prezident boldy. Gurbanguly Berdimuhammedow Germaniýanyň ýer ilmi lukmançylyk merkezleriniň öňde barjy hünärmenler bilen özara gatnaşyklaryň täze mazmun bilen üstüniň ýetiriljekdigini we onuň milli saglyk goraýyş ulgamyny kämilleşdirmek işini oňy netije berjekdigini ynam bildirdi. Inolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen gutlawlar bilen tanşy diýäs ilkinji tanşdyrjak gutlawmyzy şeýle diýilýär. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Mälikgulyç. Siziň dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykkan gutlawlarymy kabul ediň. Siz watandaşlaryňyň arasynda we daşary ýurtlarda tejribeli, öňden görjü döwlet işgäri, öz ýurdunyň hakyky lider hökmünde uly awraýdan peýdalanýarsyňyz. Rusiýada siziň döwletleriň arasyndaky möhüm gatnaşyklaryň berkidilmegine gönükdirilen tagalalarynda ýokary baha berilýär. Biziň işçi gatnaşyklarymyzyň we netijeli bilelikdäki tagalalarymyzyň mundan beýlegem dowam etjekdigini ananýar. Size berk jan saglyk, awadançylyk hemde alyp barýan döwlet işiňizde üstünlükler ardy edýän. Hormatlamak bilen Vladimir Putin, Rusiýa Federasiýasynyň prezidenti. Boğutluğda şeýle diýilýär, onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, siziň dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykýan gutluglarmy we iňgow arzuwlarymy kabul ediň. Soňky ýyllarda Hytaý türkmen gatnaşyklary ýergiderli we durnukly ösüş ýagdaýyna saklanýar. Covid-19 ýokunjy derarly emele gelen epidemiýa garşy görüşmekde biziň ýurtlarymyz birek gollu berýär, tejribe alşýar we wöhümlere bilelikde garşy durýar. Öz iki tarapdan strategik gatnaşyklaryň ýokary derejede eýedigini eşkar edýär. Men Hytaý türkmen gatnaşyklarynyň ösdürmegine möhüm ähmiýet berýärin. Hemem bir goşuk, bir ýol we beýik ýüpek ýolunyň dekeldilmegi ýaly iki ýurdun we halkyň başlanýşlarynyň öňe ilerledilmegine bilelikde tagalla etmege taýýardygymyzy nyktaýaryn. Size berk jan saglyk hemem rowaşlyk ardy edýän. Sizin pen Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy. Bu otlawda şeýle sözler bar. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Mälikgulyç. Gadarly doganym. Siziň dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykkan gutlawlarmy we iňgow arzuwlarymy kabul ediň. Biz sizi görnükli döwlet işgäri, dünýä meşhurly siýasatçy, ömrüni Türkmenistanyň hemme tarapdaýyn we garaşsyz ösüşini, dogunlyk türkmen halkynyň awadançylyk derejesiniň ýokulanmagyna, ýurdun halkara derejesindäki awraýynyň belinde galmagyna bagyş eden insan hökmünde gowtanaýas we size hormat goýýas. Türkmenistanyň ýakly uğurlarda gazanýan üstünlikleri siziň paýhasy we türkmen halkynyň bekfidine laýyk gelýän, hemde onuň asyrly başlangyçlaryny eşkar edýän netijeli siýasatyňyz bilen berk baglanýyşdyr. Biz aýratynam siziň Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostlukly, hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň berkidilmeginde iki ýurdun arasynda köp uğurly we uzak mökleýän gatnaşyklaryň mundan beýlegem ösdürmegine goşýan goşandyňyza ýokary baha berýäs. Men siziň bilen bolan strategik gatnaşyklary hemme tarapdan ösdürmäge we çuňlaşdyrmaga iteri berýän netijeli gepleşikleri hemişe kanagatlanma bilen ýatlaýanymy aýratyn bellemek isleýän. İki ýurdun arasyndaky dostluk gatnaşyklarynyň birek inanşmak, hormat goýmak we özara gollu bermek ruhuny, geljek uly başlangyçlaryň we biziň halklarymyzyň bekbidine gölüktirilen geň möşhurly tatlymalaryň amala aşyrylmagy netijesinde mundan beýlegem ösdüriljekdigini ananýar. Hormatly Gurbanguly Mälikgulyç, gadarly doganym. Size bu ýatda galjy we şatlykly seni Peýgamber ýaşyna ýetmeňiz bilen ýene-de bir ýola tüýsürekden gutlaýan.
Beyik bir vardan size berkcan sağlık, maşgala vatançılığını, bağıt, sizin jogapkärli döwlet işinizi ýitirmez, güç, kuwat, ul üstünlük kazanmaňyzy, Türkmenistanyň dostlukly halkyna orta parahatçylyk we güllep ötüş dileg edýän. Şuňur hormatlamak bilen Şafkat Mirziýoýew, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Boğutluğda şeyle tetirleri var. Onun al-Kedireti, Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Gurbanıgulu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanıgulu Melikulyç. Sizin doğulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykýan gutlugylarmy hemem iň gowy arzuwlarymy kabul edin. Watana wupal gulluk etmeň nusxasy we döwleti dolandyrmakda toplan tejribeňiz diňe bir watandaşlaryňyzyň arasyna däl, etem sizin ýurduňyzyň daşyna da çuňur hormaty münasipdir. Sizin Gazaqstan bilen Türkmenistanyň arasyndaky doğuluk gatnaşyklaryň berkidilmegine goşýan şahsy goşandygyňyzy ýokary baha berýärin. Biziň belelikdäki tagallalarymyzyň dostluk hemem hoşniyetli goňşuçlyk gatnaşyklaryna esaslanýan Gazaq türkmen hyzmatdaşlarynyň munun belägim ösdürmegini öpçün etjekdigine inanýan. Şu ýakymly pursatda hormatly Gurbanıgul Melikulyç, siziň Türkmenistanyň dogunluk halkynyň rowaçlygynyň behidine alyp berýän döwlet işiňizde täze üstünlikleri gazanmaňyzy arzu edýän. Hormatlamak bilen Kasym Jomart Tokayew, Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle diýilýär. Onuň al-Kedireti Türkmenistanyň prezidenti Cenab Gurbanıgul Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanıgul Melikulyç. Siziň dogulun günüňiz münasibetli size tüýsürekden çykýan gutdaglarmy, hemde iň gowy arzuwlarymy iý berýän. Size berkcan saglyk, bagyt, maşgala wadançylygyny, hemde Türkmenistanyň dostlukly halkynyň rowançylygyny bekbidine alyp barýan işleriňizde täze üstünlikler arzu edýän. Biz täjik türkmen özari peýdal gatnaşyklarynyň ýakly uğurlary boýunça mundan beýlegim giňildilmegini we çuňlaşdyrylmagyny uly gyzykdanma bildirýär. Bilelikdäki tagalalar netijesinde biziň ýurtlarymyň arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň mundan beýlegim berkejekdigine we onuň täze uğurlary ölçüne aljakdygyny inanýan. Hormatlamak bilen Emomali Rahmon, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti. Boğutluğda şeyle diýilýär. Onuň al-Kedireti Türkmenistanyň prezidenti Cenab Gurbanıgul Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanıgul Melikulyç, siziň dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykýan gutlugylarmy hemem arzuwlarymy kabul edin. Siziň Türkmenistanyň munun beýlegim durmuş ykdysady taýdan ösdürmegine gönükdiren parasadyňyzyň we baý iş tejribeňiziň üstünlikli amala aşyryljakdygyny inanýan. Qırgızstan bilen Türkmenistanyň arasyndaky iki taraply hyzmatdaşlygyň we özara peýdal gatnaşyklaryň munun beýlegim dostluk ruhuny işçiň ösdüriljekdigini inanmylyrýan. Mümkinçilikden peýdalanyp hormatly Gurbanıgul Melikulyç, size berkjan saglyk, rowaçlyk, jogapkärli döwlet işiňizde üstünlük Türkmenistanyň dogunluk halkyna bolsa parahatçylyk we güllep ösüş arzu edýän. Hormatlamak bilen Soronbay Janbekow, Qırgız Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle sözler bar. Onuň al-Kedireti Türkmenistanyň prezidenti Cenab Gurbanıgul Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanıgul Melikulyç, sizi dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Size berkjan saglyk, bagyt we döwlet işleriňizde üstünlük arzu edýän. Dogunluk Türkmenistanyň siziň paýhasy ýolbaşçylygyňyzy häzirki döwürde gazanýan üstünlikleri bizi begendirýär. Siziň şu ýylyň mart aýyny biziň ýurdumyzda bolan saparyňyzy birek düşünşmek we inançmak ýagdaýyna geçirilen duşumyzy we pikir alşmalarymyzy ýakymly duýgular bilen ýatlaýan. Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostluk we dogunluk gatnaşyklarynyň häzirki derejesi kanagatlanma döredýär. Şunun bilen birlikde siziň geçirilen türki dili döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň we goşulmaly hereketine agda ýurtlaryň utgoşdurjy toplarynyň sametlerini, koronavirus ýokunjuna başlanan video maslahatlary gatnaşmaňyz iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlygymyzyň ýokary dereje iýediginiň aýdyň tutnamasy bolup durýar. Bilelikdäki tagalalarymyzyň netijesinde döwlet gatnaşyklarynyň ýakly uğurlary boýunça mundan beýlegim üstünlikli ösdüriljekdigini inanýan. Ýakymly mümkinçilikler peýdalanyp size we Türkmenistanyň dogunluk halkyny hemişelik parahatçylygy we güllep ötüşi ýene bir ýola arzu edýän. Hormatlamak bilen Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Boğutluğda şeyle tetirleri var. Onuň al-Kedireti Türkmenistanyň prezidenti Cenab Gurbanıgul Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanıgul Melikulyç, siziň dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykýan gutlugylarmy kabul edin. Siziň paýhasly ýolbaşçylygyňyzy Türkmenistan ören möhüm durmuş ykdysady özgertmeleri üstünlikli amallaşyrýar. Bu bolsa ýurdun halkara geňişligindäki awrynyň durnukly ösüşini we ýokarlanmagyny şertlendirýär. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky köp taraply hyzmatdaşlygyň dostluk, inançmak we
birek hormat goýmak ýörelgilerini esaslanýan Ermeni türkmen gatnaşyklarynyň ähli ugurlary boýunça munun beýlegem berkediljekdigine inanýan pursatdan peýdalanyp Gurbanuly Mälik Gulyç size berkjana saglyk awdançylyk we siziň döwlet işiňizde uly üstünlük Türkmenistanyň dostlukly halkyny bolsa parahatçylyk, urwaçlyk we gullap ösüş arzu edýän çoňur hormatlamak bilen Armen Sarkisyan Ermenistan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler var. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Mälik Gulyç. Ukrainanyň halkynyň adyny hemde hut öz adymdan sizi dogluň gunuňyz bilen tüýsürek toňutlaýan. Sizin Ukraina bilen Türkmenistanyň arasynda iki ýurdun güllap etmeginiň bäkbidine ýola goýulan dostlyk we netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmegine goşýan goşundyňda ýokary baha berýän. Biziň Ukraina Türkmen hyzmatdaşlygynyň mümkinçilikleriniň durmuşa geçirmegine gönükdirilen bilelikdäki tagalarlarymyzyň özara gyzyklanma bildirilýän ugurlarda netijeli hyzmatdaşlygymyň beýlegem çuňlaşdyrmaga kuwatly iter berjekdigini inanýan. Pursatdan peýdalanyp, sizi özüňiz üçin islenik amatly pursatda Ukraina resmi sapar bilen gelmäge çağırýan. Hormatly Jenap prezident, size berkjan saglyk, ýokary döwlet işiňizde ýagyrdyl üstünlük, dostlukly türkmen halkyna bolsa atuda asman we abadançylyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Vladimir Zelenski, Ukrainanyň prezidenti. Bu gutlawda şeýle diýilýär, onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Mälik Gulyç, siziň dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden çykýan gutlawlarymy kabul edin. Siziň döwlet işini toplayan tejribeňiz we ýolbaşlyk zekiniňiz Türkmenistanyň hem oň çäklerinden daşarda size uly agry we hormat getirdi. Iki taraplaryň gatnaşyklaryň işçileşdirmeginiň iki döwletiň bäkitlerine laýyk gelýändigine we oň Belarus we Türkmen halklarynyň arasynda depolun dostluk we ynanşmak esasynda ýoly goýulan köp urly hyzmatdaşlygy munun beýlegem çuňlaşdyryljakdygyna inanýan hormatly Gurbanuly Mälik Gulyç, size berkjana saglyk, awdançylyk, jogapkärlik döwlet işiňizde üstünlük arzu edýän hormatlamak bilen Aleksandr Lukashenko, Belarus Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler var. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Mälik Gulyç, sizin dogluň gunuňyz münasibetli tüýsürekden çykýan mähirli gutlawarymy we berkjana saglyk, bagat hemde uzak ömür bardaky arzuwlarymy kawurdyň. Sizin döwlet başlygyny wezipesini alyp barýan netijeli işiňiz we baý syýasy tejribeňiz size Türkmenistana bolşýaly, onuň çäklerinden daşyna da uly awra getirdi. Sizin Moldova Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda hyzmatdaşlygyň ösdürilmegini, iki taraplaryň gatnaşyklaryň ýokary derejede ýoly goýulmagyna goşýan goşundygyda çoňur hoşallyk bildirýän. Men iki ýurdun we halklaryň bäkbidine dürli ugurlarda ýoly goýulan özara gatnaşyklaryň munun beýlegem işçileşdirmegine aýratyn ähmiýet berýän. Hormatly Jenap prezident, sizi dogluň gunuňyz bilen ýene bir ýola gutlamagy we Türkmenistanyň güllap ösüşiniň bäkbidine alyp barýan işleriňizde uly üstünlükler gazanmagy arzu etmäge ruhsat berin. Siziň ýakynlaryňyzda parahatçylyk we awadançylyk dilege edýän. Meniň size bolan çuňur hormatym bardaky inanlarmalarym kabul edin. Hormatlamak bilen Igor Dadon, Moldova Respublikasynyň prezidenti. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow dogulun günü münasibetli köp sany gutlaw hatlary we telegrammalary gelip goşýar. Döwlet hem jemgyýetçilik işgärleri, edaralaryň we kärhanalaryň ýolbaşlary gutlaw hatlaryny milletimiziň köp taraply tagallaty netijesinde Türkmenistanyň durmuş ulgamynyň dürli ugurlaryna ägert uly üstünlikleri gazanýanlygy, durmuş ykdysady özgertmeleň ýoluny önemli gadam urup parahatçylyk söýjülük, deň hukukly hyzmatdaşlyk ýürelgilerini esaslanýan netijeli daşary siýasaty amala aşyr Nagwarydyny taýýalary. Gutlaw hatlarynyň awtorlary döwlet başlanymy dogulun güni bilen tüýsürekden hem mähirli gutlap, milletimize berkjan saglyk, uzak ömür, watanymyzyň güllap etmeginiň we halkymyzyň bagtyarlygynyň bäkidine gönükdirilen ähli başlanýyşlaryna uly üstünlük arzu edýärler. Hawa, hormatly prezidentimiz dogulun güni bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornamatarlary Avdiýew, Agamaradov, Amanow, Durduliýew, Kalyjew, Meredew, Müşükow, Oradgelliýew öwedip gutladylar. Milli liderimiz Gurbanuly Berdimuhammedow we meclisiň deputatlarynyň adyndan Mehmet gutlady. Döwlet başlanymy Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkär işgärleri mähirli gutlawlaryny we iňgow arzuwlaryny iýerdiler. Milli liderimiz ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň ilatynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşowur welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amanyeliýew, Mar welaýatynyň häkimi Annaverdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Kalyjew gutladylar.
Döwlet başlanmaz Gurban Guly Berdimuhammedow ýurdumyzyň harby hukuk gorajdarlarynyň ýolbaşlary iň gowy arzuwlaryny ýoladylar. Hormatly prezidentimiz dogulun güni bilen saýlawlary we salat geçirmek boýunça merkezi toparmaşlygy, Demokratik Partiyanyň başlygy, Finagatçylar we Telekeçiler Partiyanyň merkezi geňişiniň başlygy, Agrar Partiyanyň merkezi geňişiniň başlygy, Kärdi şarklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Winanlar birleşiginiň merkezi geňişiniň başlygy, Matumladaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňişiniň başlygy, Dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ormatary. Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanynyň iş dolundyrysy, Parahatçylyk gaznatynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekleri rutladylar. Milli liderimiz Gurban Guly Berdimuhammedowyň adyna gutluk hatlarynyň gelip gowuşmagy dowam edýär. Hormatly adamlar, ýakynda döwlet başlarymyz beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňişiň 70 ýaşyly münasibetli dawarlaryň geçirilen prototlaryny bu şanly waka münasibetli we türkmen eskerleriniň şol urşda görkezden gahrmançylygyny wasp edýän Durnalar atly goşgoýuny döreden aýtdy. Milli liderimiz goşgoýuny ilkinji gedek okan prototlaryny hormatly prezidentimiziň agtygynyň Durnalaryň keşfini şekillendirýän surat şekendiginiň şaýady bolupdyk. Ine şunun ýaly ýatdy gazy protototlary we şanly wakalar özüne jemleýän video şekilin taýýarlanynyny belläp, sizin hemmeňizi şol görnüşleri tomuş etmäge çağırýar we täze taýýarlanan video şekili sizin dikkatiňizde götürilýär. Durnalar, aýdymy barada ýatlama. Uruşdan gaýdyp gelmedik esgerleriň ýadygarlygine. Käte, şu aýdymy göwnüme göýe, bernesiň adyndan aýdýan ýalymen. Bu aýdym asmana, zemine sena, bererdim uğruna şirin janymen. Söýäris bu gözel täsin dünýäni, hukugumyz bardyr ýaşamak ýaly. Näwellik hem atsaly şeýle oğullun, munna ölmez, yitmezleriň ykbaly. Bagtlyk hem arzyly menzile yetmek, bu durmuşda bagly bolýar akla, biziň halkymyzda ýaşalýar asyl, güneşlik hem rahat günlüň hakyna. Durnalary tüýs ýürekden söýýärin, olar oýa watyp uçonna desseň, günlerim ötüp dur nowatma nowat, biz sana henidem garaşýar, esger. Hatira günler gelen mahaly, eşdiler asmandan aýdymly bir ses, nizama düzülür esgerler ýaly, hem Frenkel, hem Gamzatow, hem Bernes. Türkmenistanyň prezidenti Gurban Guly Berdimuhammedow. Şoň ýurdumyzyň welaýatlerinden hoş habar gelip gowuşdy. Ýurdumyzyň gallaçy kärineçileri şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirip, watan harmanyna 1.400.000 tonnadan gowrak goşgursak buğdoy hasylyny tapşyrdylar. Ýurdumyzyň hasyl usatlarynyň gazanan bu zähmet ýeňişiniň mähriban arkadagymyzyň dogulun güni bilen gawat gelmegi güneşli diýarymyzda ýeňlanýan şanly wakalara bayramçylyk dawarlaryna ajaýyp zähmet soğudyna urildi. Hormatlar qadağımının ova adamlar haqqında edýän ýygydarly aladarlary ýerden bol hasyl almaklyk üçin döretip berýän giň wayakly taraplaryň mümkinçilikleri, Baba Daýhanyň çekýän tutanýarly zähmeti, şeýle-de işlen guramaçylykly ýoly goýulmagy netijesinde Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna da ýurdumyzyň zähmetseýär gallaçylary adyklyk däňanyň bol we bereketli hasylyny kemale getirdiler. Ine bugün bolsa gallaçy Baba Daýhanyň ajaýyp zähmet ýeňişini buguşlaýan hoş habar gelip gowuşdy.
Akıl ulaytynyň edermen hasyl ussatlar 400.000 tonnadan gowrak, Balkan ulaytynyň Babadaýhanlar 80.000 tonnadan gowrak, Daşguz ulaytynyň gallasylary 265.000 tonnadan gowrak, Lewap ulaytynyň Babadaýhanlary 310.000 tonnadan gowrak, Mar ulaytynyň hasyl ussatları 345.000 tonnadan gowrak. Ýurt boýunça jem 1.400.000 tonnadan gowrak buğday hasyllaryny watan harmanyna tawsardylar. Ilşimi diýali däneçilik buğdagy azyk bolçulugynyň binýady hökmüne owa huzuluk önümçiliginiň düdümine aýratyn orny ýeleýär. Şu günler vilayetin galla meydanlarının fiillerinde adık garaşlılygynyň kepili olup tolkun atyan buğdaylı meydanlar yurdumyzyň we halkymyzyň yrtkal bereketiniň nişany bolup gözüňde okunurýar. Mehriban arkadağımyzyň baş tutanlygyny, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne yurdumyzyň ähli buğdaklaryna bolşy ýaly, owa huzulugyna da öňün özgertmeler durmuşa geçirýär. Gahrman arkadağımyzyň tagalasy bilen Babadaýhanyň ýokary önürjülükli zähmet çekmekleri, toprakdan bol hasyl önürüp, halal zähmeti bilen baýamaklar üçin ähli şertler döredilýär. O zähmetkeşleri öýleri barada döwletimiz tarapyndan ýygyderli edilýän aladan duýup, ekrançylyk meýdanlaryna joşgunly ýokary ruhgalentlikli zähmet çekýärler. Olar mukaddes türkmen topragyndan ekinlen bol hasylyny öndürmek arkaly ýurdumyzyň owa huzulugyny ösürmäge münasip goşuntlaryny goşýarlar. Yurdumyzyň ekrançylygyny ösürmäge owa zähmetkeşleriniň kärinneçilen ýerden bol hasyl almak üçin döwletimiz tarapyndan ähli zerur şertler döredilýär. Gahrman arkadağımyzyň ýerden, suwdan, dökünden, teknikadan daýhanlara berýän ýeňillikli ýardamlaryna olar tüý sürekden alkyş döwlerini aýtýarlar. Yurdumyzda daýhanyň tutanýarly zähmeti bilen ösürilip ýetişdirilen galla hasylynyň ýekije däňetini zaý etmän, ýygnamak hemde aýagly saklamak üçin ähli çäreler görüli. Ata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna, halkymyzyň maddi hal ýagdaýynyň ýokarlanmagyna, düýpli tergiler berýän agrarsenat toplumynyň aýratyn ähmiýeti eýedigini bellemek gerek. Arkadag prezidentimiz ýurdumyzyň owa huzuluk buğdagyny alınıp barýan işleri hemişe aýratyn üns merkezine saklaýar. Gahrman arkadağımyzyň oýlanşykly owa huzuluk siýasaty, owa zähmetkeşleriniň durmuş derejesini berkitmäge, owa huzulugynyň netijeligini ýokarlandyrmagy, taçaklarymyzyň yrtkal bereketini artdyrmagy gönükdirilen giň gerimli özgertmeleri, Türkmenistan beýtaraplygyň mekaniýalyna da öýüniň miwelerini bolluk bilen eçilýär. Orok mögütüminiň ilkinji günlerinden hormatly arkadağımyzyň alyp beren has kämil we kuwatly kampaniýa söýtüp bökdönüşdi işledildi. Galla orok mögütümine däne daşamaklyga netlenilen avtologlyň işinden netijeli peýdalandy. Ekin meýdanlaryndan orulan guşgursak buğdaýlar häzirki zaman kämil enzamlar we teknikalary bilen üpçün edilen barlyk hanalarda ýygyderli gözden geçirildi. Yurdumyzyň şeýle zähmet üstünligini gazanmaklygyna, zähmetseýör Babadaýhanyň bol galla hasylyny kemale getirip, münasip goşunt-goşunlyklaryny belläp geçmek aýratyn buýsunçlydyr. Yurdumyzyň döwlete galla tawşyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamasyny ýerine ýetirmek münasibetli, mögümde has tapawutlanyp zähmet çeken kärinneçilere, mekanizatorlara, ýadygarlyk sowgatlary gowşurly. Dawaralyň dowamyna ýaýwanlandyrylan edebi sağly kompozisiýada belen teňli aýdymlarda Mehriban arkadağımyzyň başda durmagyny pazarlap etýän diýarymyzyň, bereketli türkmen topragynyň, Babadaýhanlarymyzyň tutanýarly zähmetiniň, bagtyar zamanamyzyň wasby, bereketli we nurany türkmen dünýäsiniň senasy bolup alytlary ýaňsaldy. Tans we folklor toparlarynyň şowhunly çykyşlary kalplarda öçmejek duýgular döretdi. Yeri gelene bellek geçtek bereketli toprağa ak buğdayın tohumının sepelip, goşgursak däýenilen kemali gelýän döwrüne çenli, beýillerini ber goşap ene yere ihlas eden gallasy Babadaýhanyň arkadag prezidentimiň alyp beren ýokary önürjülükli, kuwatly teknikalarynyň güýjünden dolu peýdalanmaklary, akinleri ýydyk etmekde agrotehnikanyň kadalarynyň ilmi esasy amal edilmegi. Şeýle-de ýylyň bütün dowamyny işlen guramaçylykly ýola goýulmagy bol galla hasylynyň kemali gelmekligine ýardam etdi. Öz wagtyny we anyk meýilname satyna geçirilen çäreliň netijesinde şeýle-de galla ýygnaýjy kombaýnyň iň tezribel mekanizatorlara ynanylmagy, ýetişdirilen bol galla hasylyny ýetkizip we gysga möhletde ýygnap, watan harmanyna tawşyrmaklygy tergi berdi. Galla orok mögütümine hormatly arkadağımyzyň welaýetlerinde iş tapary bilen bolup, owa huzulugy işleriniň, hususan galla orogynyň gidişi bilen gyzyklanmagy, gallası Babadaýhanlar bilen hal ahwal soraşmagy, olara gymmatly maslahatlar bermekligi ýurdumyzyň zähmetseýör Babadaýhanlarynyň güýjüne güýç goşup, dörejülükli zähmete has ruhlandyrdy. Orok mögütümine welaýetleň galla kabul ediş bölümlerine we galla önümler kärhanalaryna da işler goýunaja ýoly goýulandygyny, ýygnalýan gallanyň bökdönüşde kabul edilmeginiň üpçün edilendigini belläp geçmek buýsunçlydyr. Dünýä öňlerini gabat gelýän öňdewarjy tehnologiýalar ornaşdyrylan döwrap kärhanalarda hasyl ussatlarynyň watan harmanyna tawşyran buğdaý hasylyny bökdönüşde kabul etmekde, hemem gaýtadan işlemekde netijeli işler alınıp barlýar.
Kämil enzamlary bilen üpsün edilen barlakhana şertlerini gallanyň hil derejetine salt we takyk ketgitleme giň mümkinçilikler döredilendir. Galla önümler kärhanalaryny öňürleýän un önümleri, olardan taýarlanýan çörek we çörek önümleri bolsa, ak bazarlarymyň kemem saçaklarymyň bolçulugyna we bereketine urlýar. Yurdumuzda döwlet garmanna tawsirlan galla hasylçyň ustat kärennesi Babadyxanlar bilen hazaplaşyk işleriniň öz wagtyna badabat geçirilmegi wähmetýär Babadyxanlarymyzda aýratyn uruhgelentlik döretdi. Yurdumyzyň döwlete galla tawsyrmak baradaky meýilnamatyny berza edenligine garamazdan bereketli meýdanlarda galla urugy dowam etýär. Yer geleni bellek estek Mehriman arkadağımızın biýmetsör aladalarynyň netijesinde yurdumyzyň owy hojalykçylaryna berkidilen häzirki zaman kemel tehnikalary we enzamlary agrotehnika särelin öz wagtyna salt tepkinlerde ýokur derejede geçirilmegine ulgollaw berýär. Yurdumyzda gallaro geçirilen yerlerde buğday samanynyň destine ýygnalyp alınmagynyň ýoly goýulmagy bu işe kuwatly tehnikalaryň çekilmegi de bellerliklidir. Buğday tamanından arasalanan meydanlarda bolsa, Mehriman arkadağımızın satın alıp beren dayxanyň esat dayanjy bolan, kuwatly, ýokary öndürjülükli tehnikalarynyň kömegi bilen destine türmi işler geçirilip, bereketli eni topragymyz geljekki hasyl üçin taýarlanýar. Galladan boşan yerlerde türmi işleriniň gije günnüýüň dowamyna gowşamaýan depkinlerde bökdönüşde alınıp barylmagan. Welaýatyň dähmeteýär Babadyxanlarynyň geljek ýylyň hasyl üçinem ihlasly dähmete girşenlikleriniň aýdyň şaýadydyr. Rahmet ýeňşiňiz gutly bolsun. Merdana gallasy Babadyxanlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň ministrlikleriniň we podoklan dolanyş edaralarynyň öňüne goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmekde hormatly prezidentimiziň tagyllary bilen ýurdumyza getirilýän kamat kysymly awtologlarynyň tutýan orny ören uludyr. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň ministrlikleriniň we podoklan dolanyş edaralarynyň maddi enjamlaryň üçinçiligini hassa gowlandyrmak, şeýle-de önümçiligiň netijeligini ýokarlandyrmak maksady bilen hormatly prezidentimiň 2019-njy ýylyň 21-nji iýunynaky kamat kysymly awtouloglary ýürüte tehnikalary we ätiýaşyk şaýlaryny satyn almak hakynaky kararyny laýyklykda ministrliklere, podoklan dolanyş edaralaryna, beýleki edara kärhanalara kamat kysymly awtouloglaryň ýürüte tehnikalaryny jemi 1982 sanyny we olar üçin ätiýaşyk şaýlaryny tapgyrlaýyn satyn almak barada kamat kampaniýasy bilen şertnamalary baglanşmagy ygtyar berli. Agdalan karary laýyklykda Türkmen Awtouloglary agentligi tarapyndan 2019-2021-nji ýylda tapgyrlaýyn jemi 650 sany. Şol sany 600 sany kamat 65-20 kysymly awtoulog hemem 50 sany kamat 54-90 kysymly eýerli çekici we ýaryn tirkeglik bolan ýük awtootlusy satyn alınýar. Olar ýurdumda getirilip, halk hojalygynyň durly podoklaryna şol sany ýurdumyza anlap barýan ýyly guruluşyklarda hemde ýurdumyzda ýetişdirilýän galla hasylyny we beýleki owy hojalyk ekinlerini daşamakda giňden ulanylýar. Kamat kysymly awtouloglar ýurdumyza getirilip we ular dawarly ýagdaýda garşylandy. Şogun paýtatymyzdaky Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň öňündäki meýdançyda hormatly prezidentimiz Gurban oğlu Berdimuhammedowyň dogulun gününe başlanan bayramçylyk konserti boldy. Bu ýerde ýaýbaglandyrylan çykyşlaryň himmetine Mehriban arkadağymyzyň dogulun güni hemem peýgamber ýaş toýu münasibetli tüýsörekden çykan gutlaglar milli liderimiziň halkymyzyň bagtyar durmuşy urna edýän aladatyna çuňur hoşallyk bolup ýaňlandy. Çünki çeper dörejiligi aýratyn gadyr goýan Mehriban arkadağymyz medeniýetiň we sunuwatyň ösdirilmegine, oň halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna edýän täsirine mühim ähmiýet berýär. Şeýlelikde bu ýerde ýanglanan aýdymsaatlar milli liderimiziň ýollaşylygyna amala asyrlayan beýgi işler, durmuşy geçirilýän giň möçörli özgertmeler barada görünmerýän görnüşler bilen utgaşdy. Bu bolsa azaýyp meýdansada geçirilýän konserde öz bolşly öwüşgün şaýdy. Bayramçylyk dawratyna çykyş eden meşhur aýdymçylar, sunuwdy ustatlar we ýaş ýerine ýetirjiler hoşowaldyň üstü bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, Mehriban arkadağymyzyň ýollaşylygyna ýurdumyzyň ýetin derejetini, ýurdumyzyň tebiği aýratynlyklaryny we pek süýgüni wasp etdiler. Mehriban arkadağymyzyň sözlerine döredilen azaýyp aýdymlar konserde tomoşa edýänler üçin öz bolşly bayramçylyk sowgadyna öwürli. Aýdymçylar Leýli Saçbarada urwaýat, ak güllerim saňa, şeýle-de bagyt nury we ýadymda ýaly milli liderimiziň aýdymlaryny ussatlyk bilen ýerine ýetirdiler. Mehriban arkadağymyzyň ýürekleri ornan Leýli Saçbarada urwaýat adly aýdymy eşdilenni konserde tomoşa edýänleň kalbyny ýakymly duýgular gaplap aldy.
Mehriban arkadağımızın saadına dörödülün, Akgüllerim sana atlı Nurana aydım, pek süygüyünün davralanması olup, ol davara katnaşılarda yattan çıkmazak tesirler kaldırdı. Sonra arkadağ prezidentimizin dörödün, yadımda atlı aydımı istilip başlananın, şaduvat güneş nuru olup seçildi. Ol gözelliği, belint duyguları, teşne köngüllere serpay olup yapıldı. Şeýlede aydım tadımış toklan kalbına ımıklı ornalan Bağıt Nuru atlı aydım insan göğünlerini coşturdu. Mehriban arkadağımızın sağdın durmuş yörelgelerinin berkidilmegine ayrıtin qadır oyanlığı himmeleri məlimdir. Milli liderimizin sözlerini, dövlet başkanımızın ağtığı Kerim'in saadına dörüdülen sportlu Türkmenistan atlı aydım özünün belent ruhu, coşkunlu ovadı bilen tomusuşuları, onu dinleyenleri beyik yeňişleri ruhlandırıyor. Azayip aydımın iyisiri, Mehriban arkadağımızın sözlerini, Kerim Berdimuhammedov'un saadına dörüdülen Ruwaz aydımı dünya yüzünde belin şöhratı iyi olan akıl-teki bedevlerinin seyirliğine, gözelliğine, insan gılıklı hasiyetine bağışlanıyor. Bu aydımlar ulu şahatlık, ruhkolentlik bilen dinlendi ve şoğunlu el sarpışmalar bilen karşılandı. Meydansıda oturdulan epet monitorlar arkalı, Türkmenistan'ın at kazanan artisti Azatbek Nazarbekov Daşkent'ten gönü video aratnaşıga çıktı. Şu fırsatda Türkmenistan'ın meclisinin başlığı Mehriban arkadağımızın Azatbek Nazarbekov'a Türkmenistan'ın hormatly adını takmak baradaki resminamatını okudu. Nazarbekov ödüne bildirilen yukarı hormat üçün tutuş Türkmen halkına Mehriban arkadağımızda tüy sürökten çıkan alkış töllerini aytdı. Assalamu alaikum, yana bir kere muhtaram Gurbanguli Meliguliyevich, xonimlar ve janoblar, aziz qardoshlar. Albatta mana shu so'nggi yillarda ikki xalqni do'stligi, ikkita xalqni qadrdon et bilan tirnoqdek xalqni Türkmen ve O'zbek xalqini do'stligi yo'lida olib borayotgan barcha sa'y harakatlaringiz bugun o'ylaymanki mana shu ikkita xalqni yanada jipslashtirdi, yanada mustahkam bo'lishiga sabab bo'ldi. Mana shu ulug' kunlarda, mana shu bayram kunida, mana shu bayramda men ham sizni tabriklab ishtirok etayotganimdan juda ham xursandman. Hozir bu davrada juda ko'p san'atkor do'stlarimni ko'ryapman, ustozlarimni ko'ryapman, ustoz aydimchilarni ko'ryapman. Juda ham xursand bo'ldim. Mana shu meni ozgina, kichkinagina qilgan mehnatim uchun, mana shu ikkita xalqni do'stligi uchun qilgan mehnatim uchun, mana shunaqa yuksak mukofot bilan taqdirlaganingiz uchun butun O'zbekistonni san'atkorlari nomidan chin qalbimdan minnatdorchilik bildiraman. O'ylaymanki bu mukofot nafaqat meniki, balki butun O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan barcha san'atkorlar uchun deb qabul qilaman. Albatta bundan keyin ham bu mukofot shaxsan men uchun nafaqat mukofot, balki mas'uliyat yukini yuklaydi. Mana shu kuchimiz boricha, g'ayratimiz boricha O'zbek xalqiga, Turkman xalqiga sidqi dildan, chin qalbdan xizmat qilishga hamisha tayyorman. Turkman xalqini juda ham yaxshi ko'raman. Doim konsertlarimda, o'sha Turkmanistonda, Ashxobodda, Avazada bo'lgan konsertlarimda meni hech qachon Turkman xalqi yolg'iz qoldirmagan, doim qo'llab-quvvatlagan, zallarni to'ldirib, hurmat qilib, xuddi men Turkmanistonga borganimda doim xuddi O'zbekistonda xizmat qilayotgandek, o'z yurtimda xizmat qilayotgandek butun muxlislar qurshovida bo'laman. Bu meni juda ham quvontiradi. Bundan keyin ham mana shu kuchim boricha, g'ayratim boricha Turkman xalqiga ham xizmat qilishga hamisha tayyorman. Menga mana shu kichkinagina kamtarona mehnatimni bir qadrlab, shunaqa yuksak mukofotga loyiq ko'rganingiz uchun sizga chin qalbimdan minnatdorchilik bildiraman. Katta rahmat. Agar hozir ruxsatingiz bilan Dilbar Rahmonova bilan birgalikda kichkinagina musiqiy tabrigimiz bor. Shuni qabul qilasiz chin qalbimizdan. Yana bir karra sizni tabriklaymiz va mana shu ikki xalq do'stligi abadiy bo'lishini chin yurakdan tilab qolaman. Sizga sog'lik, salomatlik va mana shu Turkman xalqini baxtiga hamisha omon bo'ling. Chin qalbimdan bugungi 63 yoshingiz bilan tabriklayman. Sog' bo'ling. Sen benim dilberim berge, canımı cananası berge.
Sen benim dilberim berge Canımı cananası berge İlki cahan serverim berge Derdimi dermanası berge İlki cahan serverim berge Derdimi dermanası berge Konsertin dowamynda Kerim Berdimuhammedowyň döreden Sağlar Çemenatly dörüjülük eseriniň özdoşly owady bugünkü bayramçylyga ajaýyp sowgat boldy. Sağlar Çemeni, meniň ülkem, hemem toýwaspy diýilip atlandyrylan sağlar belend ruha wetlenni. Mehriban arkadaşymyzyň agtygy Kerim, mektep okuwçylarynyň din jarş mögsümini sungat eserler bilen meşgullanyp, täze döwrewat saz döretmegiň üstünde işledi. Kerim özüniň Halipa mugallimleri bilen täze döredýän eseri, onuň aýratynlyklary boýunça pikir alşdy. Merim bolşaly, mehriban watanymyz ähli gurlar boýunça uly ösüşlere eýe bolup, bagtyar halkymyzyň gowanjyna we buýsanjyna öwürli. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe watan hakyna çeper eserleri, bilent owazly aýdym sazlar döretmek asylly ýürelge öwürli. Munyň özi arkada prezidentimiziň watanymyzyň rawaşyklary beselmegi orny edýän tagallasynyň çeper dörejiliginiň üstü bilen beýan edilýänini alamatlandyrýar. Kerim täze döredýän sungat eseriniň notalaryny, bu eseriň owazynyň sazlaşygyny üpçün edýän aýratynlyklary barada halipalary bilen pikir alşdy. Sungat insanyň ruhy dünýäsiniň ösüşine ägir türlü täsir edýär. Milli ýürelgelere esaslanýan gaýtaranmajak aýratynlygy bilen asyrlara aşýanlygy ma'lumdyr. Bilinçýäli, saz eseriniň owaz taýdan sazlaşygy, onuň milli üskünlere eýe bolmagy dinleýijide ýakymly täsirler galdyrýar. Halipa mugallimler Kerimiň döreden saz eserini milli saz gurallarynyň goşulmagynyň ýerlikli boljakdygyny teklip etdiler. Kerim özüniň Halipa mugallimler bilen birlikde täze saz eserini milli saz gurallarynyň owazyny goşup saz eserini özleşdirdi. Milli saz gurallarynyň goşulmagyna ýerine getirilen täze sungat eseri hassa ýakymly we kalba ýakyn derejede ýanglandy. Kerim ses ýazgylar studiýasyna bar bolan häzirki zaman enjamlarynyň netijeli peýdalanyp, halipalary bilen täze saz eserini timarlamagyň esasy ugurlaryny özleşdirdi. Bu bolsa döredilýän saz eseriniň nusxuluk derejede göterilmeginiň baş şertini emele getirýär. Munyň özi saz sunugaty boýunça milli tejribeleriň häzirki zaman ýörelgeleri we täzeçil tehnologiýalar bilen utgaşmagynyň emele gelýän ajaýyplygy öwürli. Melim bolşaly, özüniň ýaşlygyna garamazdan Kerim sunugat äriminde halkyň söýgüsini gazanan täze saz eserleriniň bir näçesini döretdi. Kerimiň Halipa mugallimlerining belli işleri ýaly täze eseriň milli saz gurallary bilen utgaşykly ýanglanmagy onuň derejesini hassa belende götürdi. Munyň özi sunugat eserine milliligiň mühim orun eýleýändigini äşgär edýär. Şu ýerde aýratyn bir zady bilýäsimiz gelýär. Olam bolsa döwrewat sazlary halkyň söýgüsine münasip bolan aýdymlary döreden mehriban arkadagymyz milli saz sunugatyna aýratyn gadyr goýýar. Hormat prezidentimiz milli sunugata degişli bir näçe kitaplar ýazdy. Ýyly döwlet gelir bolsa, medeniyet halkyň kalbydyr. Baragaçlyk taby, dostluk, dogonluk taby ýaly kitaplar döredip, mehriban arkadagymyz bularda türkmen sunugatyna, milli saz sunugatynyň taryhyna we häzirki döwrüne degişli anyk maglumatlar arkaly giňişleýin gurrun berýär. Soňra Kerim Halipa mugallimlerden özüniň türkmen tebiýat hakyna döreden saz eserini dinläp, bu eseriň owazynyň sazlaşygyny üpçün edýän aýratynlyklary barada pikirlerini beýan etmeklerini haýyş etdi. Merim bolşaly ýakynda hormatly prezidentimiz agtygy Kerim bilen dinç güni paýtagtymyz boýunça velosipedli ýürüýüşe amalaşanyna mehriban arkadagymyz agtygynyň okuwlary, onuň okuwdan boş wagtlary meşgullanýan sport we dürüzlük işlerden gyzyklandy. Şonu Kerim özüniň türkmen tebigatyna, onuň ajaýyplygyny we insan ruhyna edýän täsirini başlandan saz eserini döretmegi maksat edilýänligi barada atasyna gurrun beripdi. Hormatly prezidentimiz agtygynyň o maksadynyň bardygyny aýdyp, türkmen tebigatynyň asyrlaryň dowamynda dürüzlük bilen meşgullanýan adamlar üçin esasy alham çeşmesi bolup hyzmat edenligini, onuň islenlik adamyny beýpark goýmaýanlygyny aýratyn beledi. Bu ýurda saz eser döredilýärni türkmen topragynyň gözelligi, özüniň waspyny tapmalygyny mehriban arkadagymyz agtygyny ünnü etdi. Ene bugün bolsa
Halife mugallimler Kerim'in döreden sağından himme taraplayın yerine düşenligini aydyp, täze eterde milli yölgelerin häzirki zaman usullary bilen utgoşdurulanyna ýokary baha berdiler.
Konsertin ahyrynda bayramçylyk dawaratyna gatnaşylan el çarpışmalar atında arkadagy prezidentimizin arzuwum diýen aýdymy ýerine ýetirilip, onu mehriban arka dağımda alkışlar belenten ýanglandy. Yurdumyzyň ähli günjeklerini mehriban arka dağımyzyň doglan gününe Peýgamber ýaş toýuna bagyşlanan şeýlede Türkmenistan bitaraplyň mekani ýyl münasibetli ýokary ruh welentlige şatlyk şowkuna betlenen dawralar geçirilip, bu ýerde ýanglanan aýdym saatlar ýaşyl tugly diýarymyzyň bagtyar raýatlarynyň toý bayramly, esretli zamanamy üçin gahrman arka dağımyzyň adyna aýdylan tüýsürekden çykýan hoşallyk owarlaryny urly. Vilayet we şäher häkimlikleriniň baş bilim, saglyk goruş, medeniýet müdürlükleri, Türkmenistanyň demokratik, agrar, senatçylar we telekeçiler partiýalarynyň vilayet komitetleri, kärdesler arkalaşyklarynyň vilayet birleşmesi, ýaşlar guramatynyň vilayet we şäher geňeşleri, venanlar bölümi tarapyndan gurulan dawralary aýratyn täsirli boldy. Olarda ajaýyp tantlar bilen saýlaşýan meşhur aýdymçylaň mehriban arkadağımyzyň halkymyzyň bagtyarlygyna, isretli eýýamyna, nurana geljegine gönükdirilen ak ýollary, gahrman arkadağımyzyň şöhratly pederlerimiziň paýhat ummanynyň göz açalýan beýik we insanperwer ýörelgeleri esatyny her bir güni urwaçlyklara betlenýän türkmen diýary. Türkmen dünýäsiniň gözellikleri barada aýdan belen teňli aýdymlary berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň buýsançly senatyna urulyp alytlary ýaňsaldy. Pederlerimizden gaýdýan asly däplerimiziň isretli eýýamyzyň belent ruhy bilen saýlaşygyny görkezýän, gözelligiň we temizligiň nusgasyny elime ýaýan milli tantlar, temiz şahy kalbynyň ajaýyp keşfini açyk görkezýän şagylar dörjülük toparlarynyň joşgyny çykyşlary dawara gatnaşylan ruhy dünýäsine hasa galkynyrdy. Gahrman arkadağımyzyň türkmen halkyna bagyş eden toý bayramly döwletli döwrany döwrümiň ajaýyp keşfiniň ýüze çykmatyna urulan ýokary ruh welentlige betlenen dawara gatnaşylar oň bütün dowamynda bagtyar zamanamy üçin milletiň arkadagy hormatly prezidentimiň adyna tüýsürekden çykýan alkyş döwlerini aýtdylar. Garaşdy, baky bitarap Türkmenistan döwletimiziň bitaraplyk hukuk ýagdaýyna eýe bolmagynyň 25 ýyllyk şanly bayram münasibetli Türkmenistanyň Halk Bank Döwlet Täzirçilik Bankynyň kärdesler arkalaşygynyň ilkinji guramatynyň geçirmeginde ykdysadyýet toplumynyň işgärleriniň aratynda açyl saçygym, açyl näli nygmatlar içil ady bilen türkmen halkynyň milli tagamlaryna bagyşlanyp bätleş geçirildi. Bätleşikde türkmen standartlar baş döwlet gullugynyň topary birinji orny ýeledi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 29-njy iýulyna saat 20-den 30-njy iýulyna saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň hawa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balqan vilayetine atken bulutlu hava olup, Yemrad günatardan teyli sekundda 9-14 metr etken şimal ötür, hava gecesine 18-23 gradus, günnüdüne 30-35 gradus maylı olur. Ahal vilayetine atken bulutlu hava olup, günorta günatardan teyli sekundda 8-13 metr etken şimal ötür, hava gecesine 17-20 gradus, günnüdüne 30-35 gradus maylı olur. Mara vilayetine atken bulutlu hava olup, Yemrad günatardan teyli sekundda 8-13 metr etken şimal ötür, hava gecesine 17-20 gradus, günnüdüne 31-36 gradus maylı olur.
Lewap vilayetinde azken bulutlu hava ol. Demirada kunatardan telesi kuntu 9-14 metr etiyen şemal ötür. Hava gecetine 18-23 gradus mayıl, gündüzüne 32-37 gradus ısı olur. Daşol vilayetine yetkäpdiren bulutlu hava ol. Demirada kunatardan telesi kuntu 8-13 metr etiyen şemal ötür. Hava gecetine 17-20 gradus, gündüzüne 30-35 gradus mayıl olur. Paytahtymyz Aşgabatda azken bulutlu hava ol. Unortuna tardan telesi kuntu 8-11 metr etiyen şemal ötür. Hava gecetine 19-21 gradus, gündüzüne 31-33 gradus mayıl olur. Yurdumuz boyunca iyun ayının 30'una magnetik hadisesinin goğuşok tesirli bolmagyna garaşyga. Edi dilleşler, merdane pederlerimizin ağzı verirlik, afudoluk, özbaşlık dövletlik haktaki mukaddes ardı umidlerinin hasıl bolan garaşsa, hemişelik bir taraf Türkmenistan dövletimizin şan şokratı mındanım beylek davarlansın. Goy berkarar dövletimizin bagtiyarlyk döwrüne, watanymyzy millilizmimiň daşyna mekam jebitleşip ýaşamak, döretmek, işlemek hemmemizden nesip etsin. Mehriban adamlar, berkarar dövletimizin bagtiyarlyk döwri ýurdumyzyň ähli babatlarda ösüşleri beslenýän döwürdir. Ähli ösüşliň ödeninde bolsa, watan kuwatyny putulanyrmaklygy, halkyň eşeretli durmuşda ýaşamaklygyna gönükdirilen belent maksatlary bar. Hormatly prezidentimizin ýokary derejede alyp barýan siýasaty esasyny häzirki wagtda dünýäniň iň bir öňde barjy döwletleriniň birine urulan watanymyz madama toýlary beslensin. Oy aýdyň geljege tarap aýgatlyk adamlar bilen öňe barýan döwletimiz Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylyny hasam güllesin, gulaşsyn. Doğulun günüňiz gutly bolsun, mehriban arkadaşymyz, janyňyz sag, ömrüňiz uzak, halkymyzyň bagtyar durmuşyny hasam gülledip ösürmek ugruna alyp barýan işleriňiz rowaj alsyn, gahrman arkadaşymyz. Hormatly ýerleşer. Size dünýäniň ähli gowluklaryny arzu etmek bilen watan habarlary gepleşiginiň bayramçylyk sany geçirip oturýas. Toýlaryň adamlar. Hoşta bolun ýerleşler.